weten dasman diye Türkiye'ler diye sövüyor diyor. Sövüyor. Yok dinleyin de burada seni çekecek. 20 yaşar kızlar gelip 40 yaşar adamlar bile toyup eğleniyor Türkiye'de. Abdurrahman dinleyin de burada seni çekecek şöyle. Mesela bu kireseniz yanın bari yöne cırdavatır yanın bari sayravatır. Yöne zor bilen bolsa adam şuna bir kelime Türkmence gürledi bilmedi gari. Yeni Türkmenlerin içine oşuldu. Türkçe gürledi, Tatça gürledi. Ondan sonra ne bileyim Korsça gürledi, qarım qatım etdi. Yöne hani Türkmence? Türkmence ne için gürlemedi? Bunu qaraş teretin dogoncuklaryň bakın men size bir adaydy sizlere sır berjek dikkat bilen dinleyin. Bular diňe söwüşen wagtlary türkmençe söwüşýärler. Bular diňe söwüşen wagtlary türkmen dilinde söwüşýärler, galan wagt başga dilde gepleşýärler. Gow sözleri, manyly sözleri başga dilde gepleşýärler. Emma diňe söwüşip hapa paýyş sözler ulanan wagtlary türkmençe söwüşýärler. Näme üçin? Biziň ýaş nesillerimize hapa söwünji aýtmak üçin. Bular hatda öz diliniň grammatikasynyň zaýalanoklar. Düşündüňizmi? Bular diňe biziň dilimizi hapa paýyş söwüşjek wagtlar ulanýarlar. Ýani bok üçin ulanýarlar biziň dilimizi. %100 doğru. %100 doğru. Yo, sesim geliyor mu? Selamun aleyküm. Gel ya baka. Baka bir munçuk setin yapacak senin bir munçuk garaş şunu aýtjak men. Hormatly watandaşlar. Bular men türkmen diýýärler, bizler musulman diýýärler, emma biziň dilimizi diňe hapa paýyş söz ulanan wagtlar ulanýarlar. Meselen men oturup şulara ýaýynda syn edýän, öz aralarynda gepleşen wagtlary öz dillerinde gowurleşýärler, süýji sözleşýärler, emma hapa paýyş söwüşmeli bolsa biziň dilimizi ulanýarlar. Biziň dilimizde söwüşýärler, öz dilinde de gürleşip gülüşýärler. Ýagny bular bizlere bildirgesiz bir düşman, erkek, urkoçasy. Men size aýdaýnam. Bunu ak ýürekden açyk aýdýan. Bular bize bildirgesiz düşman. Dilimize de, dinimize de, milletimize de, däpde sormaza da düşman dogunlar. Sözü ben bitirdim. Söz nowatuna mine agalarymyza berýän moderatorlar gerekleşdirip geplerden haýyş edýän. Ya, yani diýdin ki mesela söwüşende biziň dilde söwüşüp söýüşende de öz dillerinde, doğru mu? Hawa edil özi. Alo. Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam. Dedik, ne bu hafta gurrun gitýän, ne bilmedim, tam ortasynda ýerdim. Şu Türkmen gyzlary var adam. Dirilişden Türkmen doğru. Şurada Doğru. Tanrım Türkmen. Hawa. Kanımız bir. Yine de kanımız bir. Yok, kanımız bir däl. Kanımız bir däl. Dinle. Hem provokatör. Hem provokatör. Yeke guruladyňyzla düşünüp bolanok sizlere. Yeke. Türkmenistan'ın Türkmen hemmemizden bir Türkmen diýäňiz sözü doğru mu? Yine de ayal gyzlarymyza ya öyle etdi ya onu kaptırya böyle. Yalan mı? Şuna bak hemmemizden bir Türkmen. Yalan mı? Sen yalan değildir. Şunu şu yüze çıkarmaya gerek var mı? Yüze çıkıp da biller Türkmen. Türkmen hemmemizden. Ulaqtar hemme dady öwren diýenim soňgel Türkmenler. Şüpirle Türkde başga ýerde näme üçin onda şunda bilen adamyz betlädi. Biller Türkmenistanda ýaşamadyr onamyz bilen adamyz Türkmen näme? Ya dinle. Yeke gurrun edin yeke jogap berýär. Yeke ben şu tarafınıza karşısızım. Näme hakda gurrun etýänem bolsaňyz, öz dogonuňyz barada gurrun edilýärlik duýmaýaňyzmy? Yo, dinle. Ýa-da biller dogonmaz öýtüp bermez. Hiç kim diýär, etmeýän yeke gurrulan. Hiç kim dinle. Hiç kim ota gep ayal onun gepine eden ha gotayda. Hiç kimin edeni gepine eden ha. Onda toplasınlar bilen adamyz betlemesin dogonjagym. Ay can da olsan sen şu an dinle, sen şu an can da olsan da şu da olup bana şu an Türkmen halkını şu an Para bir daşary ýurtda da ben öyle bir dat görkedeň kulak sal. Öyle bir dat görkedeň ki agdyň açylyk qara Ay can da on millete zulüm edilýär. Ya sen kiçem bolsaň menden kiçem bolsaň, ulum bolsaň, men akıl berjek de şu an. Ne şu provokatör, ne şu oturan glam ekranına ol şu an pul galanma üçin edýärler. Kim bolsa şoň gurruna gidip hemme de edýär. Haram bana diýişli de gara. Dopul adamdan laýyk aldan ol men üçin bir önemli däl. Dinle. Ne TikTok, doğru näme TikTok? Ne şu bize dörödü şu. Ha? TikTok dörödü näme şu? Katnaşma üçin. Söwüşme üçin näme? Ne söwüşýärmi? Şu adam oturan adam pul gabanýar. Sen olsa bir direkt öz arasında söwüşýär. Biller helal olsun. Yani helal olsun adama. Yok, dinle. Helal olsun adama. Hem Selam aleyküm. Sizin hakkınızı savan otyr, hem pul gadan otyr. Hem sevap hem hurma. Ya sevap kazan ne ol? Diriliş berde, mesela diriliş berde sen alp barcı olarak hem senin yayınına gelýärsin.
normal bolup oturmaly. Sen gürleşerin, millet paraçylyk edişiň, o gyzlaryň üstüne düşüşüň näde dogry? Gara yalan mı? Yalan bolsa yalan diýin. Billere Yalan bir değil. kanıt gösterdi. Can Yo, Doğan, yalan ne değil, dinle. Türk'te yalan değil, yalan değil. Onda Öyle- gerçek Hem bolany de- döwlet milleti da Hem de şaşırtma devlette de var. ýetsin, pul berdim, Bildiriş. iş berdim. Doğru. Hem de Bildiriş. devlette de var bizim kıyanak bol köle. Bildiriş. Hem de devlette de var, tek Türkmenistan'da değil. Ara hemme döwletde wa Türkmen, biller Türkmen Türkmen üçin söýerdi, Türkmen üçin. Sen Türkmen olsan, bizim Türkmen, bizim en vaktinde Onda dem Türkmen boldy namusyny goramak sen elimiz elimiz doğanın bol namusyny. bilersin, men sana bir zat diyemem şu an. Bizim Doğru, namusyň onda yerde mi ýatsyn? gidipdir vaktında. Owa, menin namusum, senin namusyň däme diýjek bolsam, şo benim diýrilişim. Ara indi menem şoň üçin aýdy onda saňa teň namusyň, meň namusym, teň namusyň ýöre gelip de Owa. bärde näme üçin bilen namuslarymyz ýöýdüp gödüp şunu men saňa aýdyn. Onda näme etjek onda? Onda ha, sesimizi olur yani. çıkarman, öýde oturalymy, sesimizi çıkarmaly näme bolsa bolsunmy diýelim. Yok, siz Afganistanyň Türkmeni, canım cigerimsin. Belki bizim iki doğanım dua yolunu bolup bilersiniz. Doğru. Bunun vaktinde gidipdir babalarımız. İçkili sizlerden demediğim yok ama şu kızlar var arada ayal doğanınıza dişiyalak görün diyecek oluyor. Diriliş imne alparcı olarak şunun alparçından ben narazıyım mesela. Durun de, indi sen aýtdyň sözüň men daňa jogap bereýin dogonjy. Yo dünya Türkmenler bir muçuk sen bana cevap berdiýmeli. Dünya Türkmenler şu ýaşul närazy bolupdyr, Kerim cevap berdiýmeli sen bana. Dünya Türkmenler. Indi men razy etmeli. Daýymyzyň gahar gelipdir. Yani aýal gyýlar hakynda aýdylan sözlere bizim agamyzyň gahar gelipdir, närazylygyny bildirip otury. Bu bunyň haky. Haky Owa, onda sen men- jogap berim ýa-da men jogap berim ýa-da özüm jogap berim. Mana sizler diýdiňiz gapadyň diriliş jogap Owa. berdi durun. Owa men bu gurulma cevap berýär. Çünki ýaşulymyz meniň agdymdan çykan sözlere närazylygyny bildirip otury. Indi men şoň esesini ýapaýyn, gaýrat ediň, şu gürlemedik. Sen yaşlı kim? Ya sen yaşlı kim? Feredin men gepläp oturýan gepleseň ratky bar. Dinläň. Ýaşuly geldi dänim gahar gelipdir diýär ki, ine diýär biziň de aýal gyýlarymyz diýär şular ýaly jelepçilik media diýär, pavyonda da işleýärler, küntüçüligi medialar owa. Äre barıp äriniň puluna ogurlaýarlar diýär. Dogry diýär bu zatlar diýär. Ýöne şu zatlar ýüze çykarmaň diýär. Ýaşulyň aýdýan zady şu zatlar diýär ýüze çykarmaň diýär. Bu ýaşulan bir tarapdan dogry aýdýar. Yani biz ýüze çykaryp oturup bizi mejburlaýarlar. Ya agam, bak bizi mejburlaýarlar. Meselem şol çogdur değil yani geldi dänim Afganistan döwletinde ýaşaýan bizim türkmenlerimize beçawaz, ýene garagör, aç, geday, eýle, beýle dip sökdi. Yani Pakistanyň meselesini getirdi dänim bizim öz türkmenlerimize ýapyşdyrdy. Beçawazlyk Pakistandan çykýar. Indi pikir edip gör, men ama mejbur jogap bermeklik mejburiyetinde galdym. Dedim ki sizler dedim watanyňyz ýok dedim. Ana kimse sizlere öwliýasynda yüzlerce watandaşyňyz ýaty dedim. Kimse sizler mazarlygynda ýaty dedim. Ondan daşar ara içip ispirde içip ölýärler dedim. Alkaş dedim. Ondan daşary Sahraul Garajaýewa dedim. Magazin açan wagty bar aýal gyýlaňyzy getirdi. Sonra eline mikrofon alyp ogurlar dip magaziniň içinden çykaryp kowdy. Dedim ki siziň gyýlaňyz ogry eken dedim. Ana Sahraul Garajaýewa ogry dip kowdy bar gyýlaňyz dedim. Ondan daşary ana Haliş ol ýaýyn açdy. Haliş öz türkmeniz Haliş. Ýaýyn açanda näme diýdi? Türkmenistandan Türkiye gidenden sonra diýdi. Hele ýyzynda sekişip küntüçülük edýär. Küntü barsy diýdi. Gözden Türkler. Ondan sonra yani İstanbul'un içinde pavyonlarda işleýärler, diskotekada işleýärler. Bir giden küntüçülük. Mügana çykdyňyz da Mügana. Telewizionya Mügana çykdyňyz da bilen olam şu Mügana çykyp maskara bolduňyz da. Mügana çykyp maskara bolduňyz o. Gidin dänim Türkiýanyň telewizionyasynda näme üçin aýtmadyňyz? Mügana näme üçin aýtmadyňyz? Bir bu taýda şol aýdylan zatlar aýdyp oturýar. O siz bitdiňiz, gutorduňyz sizler indi sizler beýleki türkmenlerden bitirip başladyňyz o. Çünki türkmen diýmäne utanýar. O buların men türkmen diýeni türkmen däl, men musulman diýeni musulman däl. Biziň dilimizi diňe söwüşmekli üçin ulanýarlar. Söwüşen wagtlara türkmençe söwüşýärler, guruluşan wagtlara orsça gepleşýärler. Yani bul bolmaz ha, näme üçin türkmen dilini harlamak üçin, hapalamak üçin, zaýlamak üçin ulanýarlar. Men görüp oturyna ýaýyn atýarlar, türkmençe söwüşýärler, orsça guruluşýarlar, türkçe söwüşýärler. Yani beýtmän o biziň hem dilimiz ha, bu biziň hem janymyz. Yani biziň dilimizde söwüşýäňiz, orslaryň dilinde guruluşýäňiz, türk dilinde bolsa söwüşýäňiz. Canım da şekerim, balım da şekerim. Beýtmän ha, dogonlary bizim adama janymyz. Yani ora o. Boldu geplep bolduňmy? Assalamu alaykum karoçy. Aleyküm eke, hoş geldin eke. Ýaşmysyň? Normalmy janan sawmy karoçy teret. Näme maksat bilen imin şu wagt şeýde oturýan maňa şoň bir jagyny aýtyp ber. Indi sen dinle Nebraska söz berýär. Çünki Nebraska men gepleşjekdik. Nebraska söz sende. Bul aşağı gidip birazcık dinlesin bizler öwrensin. Yo men ýanky diýjek bolýanym barakmydyky mu aýal maşgalamyzda şolar ýa ters gepleň diýdi. Şoňa diýjekdim da. Di.
Sebet, men özümem goşup aýdýan erkek oğlan bolup özümem içine goşup aýdýan. Biz eger normal erkek bolanymyzda biziň aýal maşgalarymız çykyp jelepçilik ýa TikTokda eýle-beýle ýalňyz hareket etmeli diýjek bolanym. Biz erkek bolanymyzda şunu aýtjak boldum, başga zat diýjek bolmadym. Çatı doğru aýdýar. Egerde bizde gaýrat bolan bolsa, erkek bolan bolsa, biziň aýal gylamy Türkiýeге gidip, o taýda jelepçilik, künteçilik, paýonda işläp, maşgalalar bodurup gitmezdi. Dogry aýtdyň, millet aýna hakykat. Indi şu taýda kime söz berýin? Sen any? Kime söz berýin? Söz gezeni kim almak isleýär? Derli şahsen sende ya. Bu koyup oturan egizlerini Türkmen'e mekden ýabylar. Söz gezeni kim? Yok, men söz gezeni maňa hemen Nebraska men. Şu taýda 80 adam oturdy dogrymy? Şolaň haýsy biri men erkek dip gurur bilen şu taýda çykyp gürläp biljeginde, ýani gaýdan sözüme haýsy bir men erkek dip jogap berip biljek. Bela sasiýatyň äri ýurtdaşyna işlemände gitse bilet iki gözüňi dörd edip goňy heleýine seretmeýäňizmi? Hakiki, ağam hakiki. Barat, çık ýokary. Näme diýýiň da? Assalamu alaykum. Wa alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Buram şol dirleşämin aýdyn şol Türkmenistanda. Şolar ýaly bolýarlar. Nähak işler edip ýörýärler. Kysas da bolýar. Afganistan'da bir şoňa nähak etler. Men dinleýinmi? Men dinleýin bir minut. Haýda sen dinläne. Şu esasy näme maksat maşun aýtdyryna prosto. Şeydip bir adamlar ýüşürip liderek nerüçi edipdir, zat edip. Näme maksat näme doçyň şonu aýtdyryňmy? Barıp biri PK oynasa cezalı PK oynasa yalan başlansa bunlar şuna serede oturuyoruz. Nerede bunları diskuss etmek olanak mı? Yok, bu maksat näme diýen? Men o taňa garşylygym ýok. Oturup dinle otursana maksat ne var orada? Men şumat berdim. Heldin aýdyl bu tişörde sözler. Düşüneň ýok şu sözlere. Näme üçin liderek etip oturýar? Maksadım. Mana şol egizler näme üçin tişörde suratlar. Yo, dinle oğlumdan, dinle. Hoca, всем, короче, dinle. Короче, всем один махом, да, düşündüreyim ne? Одним словом, провокатор. Провокатор. Одним словом, провокатор. Он сейчас вот тут свое лицо спрятал, блядь. Да, свое лицо спрятал, блядь. Да, дурлиш. Güdün korkada. Korkada güdün mü? Kaç korkadan güdün mü? Türkmençe gürläp, Rusça gürläp tişörde özüň Türkmen gürlätin. Yo, men Türkmenni kurlayanlar şu. Türkmen gürlätin Rusça gürlýärdiň, Rusça näme üçin akýardyň? Beredin de men aýdym da. Gittim bölmen dinle, bir jumut men dinle. Ha, işlem. Agam, ulumyň ýaşy nätin jilini bilen bak. Etel özü Türkmen doğru, amen. Dogry Türkmen. Doğrudan. Türkmen doğru. Näme hiç oturan işi var doğru ya. Katrak kula katrak. Oturan işi var doğru ya ama hadi şunu. Ya Türkmenistan ortaçı kastamin ömür yurttaşında geziyor yani. Bırak çoğumu Türkmen'e buran kilan var. Tabii bitme ha. Ben de maksadına uladım. Sağlam vardır, geleyim vardır, maskalan vardır. Hiç vakti doğru yerine. Öz ayıbın önüne açma. Bir kun tutuyor, bir Açmamıza gerek yok. Ya dinle ha. Bir kun tutuyor, bir delip tutuyor. Sen hayır bir yol önüne alacak falan. Öňüni ber alsam da. Mana şu ekiz dura. Bir cımıt dinle ha. Edil beydik tunnalı ne? Ben aydı. Edil beydik tunnalı ne? Doğru. Sen maslahat dönüyor olmalı. Dinle ha. Edil sen yani. Dünya tunnalı falan kan. Ne onu? Edil beydik tunnalı falan kan. Yine edil power Türkmenler şeyle eyle böyle sen arkadan prezenden suratını yaratıyla. Onda ya bula var onda sen ayt mesela ne edip öňüne almaly biller sen pikir ber. Sen ýylyň durmuşy taýgydymy? Bir mutinle ýylyň durmuşy gydymy sana? Ýylyň durmuşy da berde türkmençilik gidip bar. Türkmenlik evet dinle bir mut sen şolar ýalyk gadetden bolsaň sen özüň döwletiň oýunça da sut bilen çözülşüp soň gadet o bidere o berde o transmotor da kazanyp eýdip oturma bidere ýylyň nerwsini oýnap. Sen niye? Onda den gitdi düşünüp soňlar. Dinle. Transmotorlar üçin öz maşgalaryny tokumy tiýdine, öz tiýraňy satýarsyn. Onda sizler gidip soňgelin. Bu mesele diyecekmen mesela. Haýsy bir kişiweriň adamy gyzlary gelip başga bir kişiwerde jelepçilik etýär. Şol maňa bir aýtsynlar ha. Näme? Yani kaýsy bir Näme da dur Abdurrahman men şurada bula diýenler. Türkmen gelinimiz. Dinle bir minut dinle. Türkmen bir däne gelinimiz şoýdy TikTok çekipdir. Aňyrda äri we çağalary we bäri gelipdir. Maňa gelip şoýdy diýýär biri. 7 aýlyk çağa we garnymda diýip şoýdy diýýär Türkmen ödem. Ondan soň
Ärinden ayrılmalyk gelin gelip soň öýlenmelkenin gitdim diyor. Köp munna gepler ýaman köp. Türkmençilik gidip bar öýelden. Haýzy bir türkmen gana demese gaýda ben türkmen söýgülüm ýa da arada bir TikTok çekipdir. Mana diyor Türkmenistandan men bir gözel gyzy getirdim diyor. Şular tilläň hiç mi ganyňyza dokunak? Tilläň hakyky türkmen bolanyň Türkiye aktaraya Türkmenlere gittik diyor. Adamın öple yüzü aşak bolýar. Ondan bular hiç mi düşünen ok? Bular gelip berde men durmuşum dillere näme? Öyle bir dünýä ýok. Türkmenler hemmesi biri benim namusymy goramaly üçin türkmen şo. Sizler hiç de adam düşüneňiz. Türkmenler tarihi boýunça namusyny gorup gedendir. Yani dillere namus gerek, dillere ayallygyň gerek, dillere hiç de atma gerek. Dille bokuňy diň maňa hiç umurumda däl ama gelip meňe adym metlejek bolsaňyz meni öňüňizden hem çykaryn. TikTok'ta da maýda oturun. Zoruňda gitse daşakdan dinläp oturursyňyz. Başga gep ýok. İran Türkmeni mi sen? Neme? Dünya Türkmeni. Hawa. Böyle. Nireň türkmen bolsaň maňa tapaw diýok. Maňa ýeter ki türkmençilik üçin ýygladym men. Beýik börde gelip aglap oturuň, söýüp oturuň. Söýüp oturuň maňa hiç tapaw diýok. Men aýdan dogrulary. Ýöne ýalanam diýseňiz bizim tillere subut görkezjek. Kanyt görkezjek, ani mana diýip. Ýüzüňe vurjak, mana diýjek. Sen maňa kanyt görkez, onal dälliýäni. Ha böyle bolmana. Türkmenistanlı. Saňa bir uýdu görkezýän özüň aýdarsyň, "Bir näme dogun, bir nälelik" diýersiň, türkmençilik gidipdir ýa-da başga gidipdir diýersiň, türkmenistanly ýa-da başga bir ýerlerden uýdular ataýyn menden leçker. Özüň soň kazawat et. Türkmenligiňe de düşün, munça ýyl taryhyňa hem düşün, ondan soň özüň kazawat et. Yok, men olar ýaly videolara görüp näçe milyonlyk nerem traýsy desin gelen akıl şahmama. Onda den siktir aýşy. Onda den siktir meni dinlemejek bolsaň, türkmençilik sen nemäňde bolmada nerreň bolmajak bolsaň siktir şörden ýaýyndan. Bunlar düşünmeýär, bunlar düşünmeýär. Düşünen düşünmeýän siktir gitsin şörden. Biller awara, o boldan ahirine çalışyp oturjak. Haýsyňyz bir siktir bildirmezseniz gelin. Şu an näme üçin töwe oturdun? Ya düşünen oga, namysyň ýerlerde aýlanyp göre. Sen namusyň ne beýt gurlamama. Onda sen namysyň dämi? Türkmeniň diýdi seniň namusyň dämi meýdanda gelepçilik edip ýörse? Hay bela. Ey bizem daşyna getip bersin ha. Bilalım. Evet eýdik gurlama hiç kaçanam o. Sen aýtda Türkmeniň diýdi. Türkmenleri bolýar sen izler diýdiň şorya. O indi näme hereket edeli biz? En näme? Hojik. Bir ejim guruluşmana geldiňizde dogry daway sesini ýapan ogy bir nemejan sesini ýapyp oturun sere dur. Ştaýda bir zat aýdyn sizlere. Sizler dik durma sikişin. Ýöne men türkmen diýmän. Do erke urkoçusy men türkmen diýýärler ejim weýran etdiňiz o sizlere. Sizler edir itiji gurt ýalak bu milletiň däwini distuny gemirdiňiz. Ýok etdiňiz o, ýok etdiňiz. Ýagny bir medeniýet ol şekilde gepleşip sorajaga awalyşyp bilen oklar, guruluşyp bilen oklar gözeňe getirip göre. Yani adamlar düşünmeyen ýaýyna girýärler. Gaýrat edin. Oturun, düşünün, pikirlenin, ondan soň girýän o haýyş diýýän. Söwüşen wagtlara türkmençe söwüşýärler, guruluşan wagtlara orça guruluşýarlar, söwüşen wagtlara öz dilinde söwüşýärler. Ýagny näme üçin biziň dilimizi boklu üçin ulanýaňyz? Türkmen sözlükleriniň bokun çykardyňyz da. Jedal ýarşy oýnaýarlar, PK oýnaýarlar, ýagny bular var atla. Sesin yapraqym yaman neme gelýär, şygyldy gelýär, meniň sesim eşdilmeýär. Seretin bu taýda näme bolupdy? Dünýä türkmenleri bizi silap oty. Bak biz äjüt mäjüt bolup otys, gözeňe türkmen. Bizler äjüt mäjütler, bizler nädip özümizi türkmen diýär. Şu wagt bizim üstümizden gülüp otýlar, o bir giden adamlar gelip ay bular gepleşip bilen ok, guruluşyp bilen ok. Gözeňe türkmen biz üstümizden güldürip otys. Senem rahim gelýän dany işiň bolmasyn diýär. Ey siziň işiňiz bolmasa sizler bilen olaryň işi var aslında. Çünkü siz Allah diýäňiz, şeriat diýäňiz, men türkmen diýäňiz, däp desturlary görkezýäňiz, onu görkezýäňiz, bunu görkezýäňiz, bular guldurak. Siz näçe türkmençilik öňe sürseňiz, olaryň aýak aldığında türkmençiligi bozmana çalışýarlar. Mesela men görüp otyryn. Sizler türkmençilik barada video paýlaşýaňyz, olar jelepçilik barada video paýlaşýarlar. Iň belki şol terjime taşlaryň goýýan video roliklaryny görüň ha. Şolar hakykaty goýup otyrlar, şu terjime taşlaryň videosyny görä. Böyle bularyň bak rahim, bularyň erke urkoçusy namussuz. Eger şularda çivit gawyk ýalak namus bolsa di, edýän haramçylyklaryny gizläp ederdi. Eger özüniň milletini, dinini, medeniýetini, däpdesturyny çivit gawyk ýaljak hormatlary bolan bolsa, özleriniň edýän haramçylyklaryny birazjak bolsa gaýry milletlerden gizlärdiler. Olar gizlän ok, çünki olar türkmen däl dogan. Sen
Olar gizläp meselem jelepçilik edesin gelýärmi, içesin gelýärmi, söwüşesin gelýärmi, o TikTok'tan pul gazanasın gelýärmi, gizlenip et. Çünki senin üstünde dünýä ýüzü güllüp oturýar sebäbi näme diýýärler? Türkmen milleti ar namusy, ahlaky, edebiýaty, adalaty ýaýan millet. Dogrudan namyn salan, ýani adalatda, mertebede, hemme zatda namus. Bu Hudaý urunlar namussuzlar, rahim görüňokmy? Onsoň siz aýtmasaňyz olara, biz aýtmasak olara, biziň elimizde näme bar? Biz aýdyp bilýär. Bu suratdakylar düzedip bilýär dogan. Olaryň elinde düzetmeklik üçin wezipe bar. Bizde bolsa aýdara dil bar. Biz aýtmaly ki, olar düzetmeli. Sen bu taýk gelýäňde aýtsan Afganistanly, senin garşmana hakyň ýok, onuň başçylaryna aýtmana hakyň ýok, olaryň başçylaryny seretmeýär, onu hemmemizden bilýär. Bilýänam bolsa aýtmaly. Aslında bunu dünýä türkmenleri bolup aýtmaly. Diňe sizler däl. Buna Eýranyň goşulmaly, Iranyň goşulmaly, Suriýede goşulmaly, hemmemiz goşulyp aýtmaly bunu. Çünki olar biziň milletimizi maskaralap oturýarlar, olar özüni maskaralanyr. Mesela maýdaly özüni maskaralaýan bolsa, onda biz aýdar ay götünü däl, eje üç deşiňe sokdursun diýär, dogrymy? Olar biz men türkmen diýip bizi maskaralap oturýar. Rahim, ine bu düşünmeli ýeriňiz şu. Biziň hemme kişiň jany ýany, näme üçin olar söwüşen wagtlary türkmençe, guruluşan wagtlary orsça, söwüşen wagtlary bolsa, öz ene dillerinde gepleşýärler. Synet görä bu zatlar o. Düşündiň Rahim indi? Senin namusyna dokunan okmay şo zatlar. Dokunýandyr şolaň bolup görüşler, namus eden okmay. Senin adyňa gidýär şol. Çünki senin milletin türkmen. Sen türkmençiligi ýaýjak bolýar, olar hem jelepçiligi ýaýjak bolýarlar. Näme üçin? Aslında olar siz bilen gidişýär. Afganistandaky türkmenler bilen gidişip oturýarlar, bilýän bolsaň. Çünki sen edip görseň, sizlere näme üçin söýükýärler? Sizlere biz musulman diýýäs, Allah diýýäňiz, däpdesturlaryňyzy paýlaşýaňyz, medeniýeti paýlaşýaňyz, olar bolsa jelepçilik paýlaşýarlar. O seksual sözler söylep erkek urkoçluğun ağzından çıkan sözlere serede. Utanın birazcık, namus edin o. Katı doğru etýän şu ýerde. Menem bir şol gurulmada katılıp öteýin. Soň mana gurulajaklarga neme bereýin. Ýokary çykjaklar hem ýokaryň bularym gurulasyň. Bizlerde ne dilimede hurmat goýýan adamlar şol wagtda. O şne taryhyna bular özleri düşünýärler. Şol da bir tantyp duruşyna garamany bilýärler. Başgalaryndan da bir goşdurjak. Agdar etjek, bir-birine ulak düşürjek. Dogan bir-birine düşman etjek. Bazı haramdadylar var, şolar ýany bizlerin içinde de bar. Ýekesinde de. Bizler böyle söýüşip otursak bir giden millet bizim üstümizden gidiyor. Indi söz gezegini dünýä türkmenlere bereli, eger boş bolsa, musaýit bolsa diýämi, näme diýämi? Boşmy sen? Men namyşrýan, gurulajak wagty gurulasyn. Indi şu taýda eger maňa ruhsat berseňiz bara dogunlar. Ýani men ýaýyn açan badyma, bir wagtda jan howny topuldylar. Men 5 günden bäri ýaýyn açypdy. Meniň hem hoşuma giden o. Ýöne men sizleri tanadyp oturyn aslında şu zatlary. Ýagny iki döwletde ýaşaýan türkmen bar. Birisi Afganistanda, birisi Türkmenistanda. İki tane goňşy bolup ýaşap oturan we türkmençilik barada jygyldap oturan türkmenler bar, dogrymy? Indi bizden işten çüýretmek isleýän bular bar ahym. Bular bizi çüýretmeklik üçin, türkmen diýmeni utandyrmaklyk üçin elinde baryn edip oturýarlar. Şunýan bir zada, ýagny sinetseň, bir wagtda arçodan ýalak, çözýärler, gygyrşýarlar, bagyrşýarlar, ýetik gidýärler. Ýagny nämeligini bilmeýärler, tema näme hakda gidip oturýar, mesele näme hakda, onu bile bilmeýärler. Diňe söýükýärler. Näme üçin gidip şol jedaly PK oýnaýanlara söýükmeýärler? Näme üçin şol açyk haramçylyk edýänlere söýükmeýärler? Näme üçin? Şonu bilmek isleýän. Buları näme diýsen? Aýdar ýana köp gepler bar. İnşallah mana birazdan işler menim halas etýän. Bulara bir hala boşdurýan. Siz gurulajak diýseniz, siz diňläp oturur. Benim bolýanda meni diňläp men size gurrun berin. Men size gurrun berin. Yani näme kelime? Ol diýär, türkmeni dürtmeseň diýär, ýerinden turmaz diýär. Şoň ýarak bulary ses çykaryp durmasaň, bular her gaýda bir ýaňa gitýär. Onda ses çıkaryanların ona böwet basma. Şu wagt gelip dünýä türkmenleri sesini çıkaryp otursa, sen diýän ki ey diýme, bey diýme. Ýok, ähli taktikan ulanmaly dogonjum. Söwgene söýükmeli, guruluşan bilen guruluşmaly, ýani ähli taktikan ulanmaly bulara garşy. Şunýan dälmi? Ýani biziň bar güýjümiz nämede? Internet ulgamynda. Dogry. Ýani hiç alyp goýmaly da. Dogry da, indi Türkmenistanyň dowlatyna näme etýär, hakaret etýär. Şol Türkmenistanyň prezidenti çünki Türkmenistany bok bolak etdi. Şonuň ýüzünden bilen, amma Türkmenistana nemesinde hakaret etmesine gerek ýok. Beste bir milletine. Seret, Rahim. Millet diýilende o taýda 63 tanak millet bar. Men sana görkezýän dogonjum, dikkat bilen seret.
Men sana görkezin dogunjum mara. Görüyorsun. Şonun içinde köpü Türkmen şonun. Ine, şuna sinet ine Türkmenistan'da yaşayan milletlerin sanawy. Ine sinedindi. Türkmenler var. Ine bu Türklere nemede yaşayan Aşgabat'ta konsul pasolun ve o şirketlerin işgärleri olup yaşap ölür. Azerbaycanlılar var, Özbekler var, Kazaklara gitti. Kırgızlar gitti. Kürtler var, Tacikler var. Burmuç bundayri. Mesela Tacikler var, Tatarlar var, Kıpçaklar var, Çeçenler var, Araplar var, Farslar var, Buluşlar var, Peştunlar var, Mongollar var, Ruslar var, Ermeniler var, Yahudiler var, Nemisler var, İnglisler var, Xitaylılar var, Hindiler var, Koreliler var, Gürcüler var, Berberler var, Lezginler var, Siganlar var, Slavan Ruslar olanda Ukraynalar var, Fransuzlar var. Yani 30 tanak millet. Indi yine de 33 tanak bir millet var. 33 tanak yine bir millet var. Hazır olaram çıkarıp görkezsem onların bize karşı hücuma geçeceğini bilýärmi? Çünkü aýtmaklyk bolan o zatlar bizler aýdylmaly däl zatlar aýdyp halka tanıdy otýar. Indi bizim karşymyzda kimler görüşýär? Ruslar var, Ermeniler var, Yahudiler var, Nemisler var, İnglisler var, Xitaylar var, Hindiler var, Koreliler var. Doğruda mesela güçlü döwletlerin ýaşaýjylary. Doğrumy? Bu tarafa geçeceğim olan Farslar var. Doğrumy? Güçlü döwletlerin ýaşaýjylary Farslar var. Indi bizde esasy köp bölekler meselem kimler var? Bizden soň Özbekler gelýär. Özbekler bizim bilen adam sany deň Türkmenistanda. Düşündün mü? Indi Tatarların içinde Mongol Tatarları var. Aşağıda Mongol deyip durunca Mongollar. Indi bizim içimizde Mongol Tatarları var, Hristiyan Tatarları var. Yani bunlar hem içinde parça. Indi Türkmenler bizlere mana bir gide millet ha doğru değil mi? Doğru indi şol kança niden kança millet yaşaýar da yaşasın. Indi şol siz bu arada yanlış düşünmämen aýtýan. Şolar Türkmen dilini geplemäne mejburdur. Döwlet Türkmeninkidir. Kıyamata kadar Türkmenin döwleti boljakdyr. Türkmenin Bizim Türkmen bolmasa da yo her giden millet bar diyorsun şonda 60 näçe millet. Ýöne şol Türkmen kendinde şol Türkmenin dili resmi Türkmenin döwleti diýip aýdylýarlar. Bolmasa aýdylmaz. Onun için kança nemet biler, kan döktüler watan üçin. Rahimcan bular senin dilinde geplemek islemeýärler. Düşünýärmi? Ol birinji. Bular senin dilinde diňe sögüşýärler. Hapa paýyş sözler üçin ulanýarlar. Olar öz dilinde gepleşýärler. Ýene bir gede gaýda rahim sen ya düşünşmezlige salýan ýa-da sen bir 200'lük oyun oýnaýan. Bilemok sen bir kelek 200'lük oyun oýnaýan. Bir oýnaýan yok, siz düşüp otyn şol. Bu taýda düşünýän bolsaň dogonjum bular hiç wagt Allah diýeni söýýän adamlar däl dogonjum. Men sana açyk aýdyp otyn Allah diýeni söýýän adam däl bular. Türkmen diýeni söýýän adam däl bular. Bular eger adam bolsadylar gelip oturada seret söýüşmek üçin hemmesi gelýärler. Hemmesi gelip boka sokýarlar. Hem kaçyp gidýärler. Näme üçin? Bizim temamyzy, planymyzy, projamizy ütgetmek isleýärler. Ýagny bizleri siýasaty, dini, edebiýaty, taryhy bilmezmiz ýalar gedýärler. Düşünýän dälmi? Onsoň sizler goldamasaňyz, sizler hereket etmeseňiz onda bilemem onda siktirsin taşlalyň onda doganyňyz ken Türkmen diýen millet kalmasyn eneňiz ken agdymyzdan götümizden çyksanlar bile. Onda sizem koşulmayan olsanız, özüňiz aýdyp otuňyzlar, o Türkmenistanyň prezidenti seretmeýär diýen. Kim seretmeli onda? Kime sökmeli? Kimin suratyny goýmaly onda? Buların prezidenti seretmeýän bolsa, ministeri seretmeýän bolsa, ýene garagöri seretmeýän bolsa, osy busy seretmeýän bolsa, kim seretmeli bular tiplary? Men ona da düşünüp bilemem, onu goýma, bunu goýma, onu goýma, bunu goýma, ya olmaz o. Ene şu wagt ekrany suratda düşürüp alyň. Ve öwrenin şularyň hemmesi Türkmenistanda ýaşaýarlar. Gözüňe getirip görüň. Bular bizim dilimizde hiç wagt geplemeýärler, rahim. Dogry etdiň Kerime. Ýaýna giýje açarsynda men giýje geler, giýje gürleşer. Bolýar. Men giýje açak şu wagt. Men ýaýna açak, birazcık şular bir aýtjak zatlarym var, şonu aýtjakdan soň ýaýnym neme etjek menim. Ben şimdi siz bu arada buları falanca her bir giden millet var deyip bu arada ayda otuydunuzda Özbekistan'da 10 milyon Karakalpak Türkmenler var. Bunlar Özbekler ne için bizim içimizde munca milyon Rus var, munca milyon bizde Karakalpak Türkmenler var deyip ne için aydan yok. Siz yani bu arada yanlış düşünmeseniz siz oyanmadık millet hem oyandıracak oluyorsunuz benim fikrime göre. Bu tayda seret Ben Özbeklerin birini görmedim şöyle oturanı. Taparmaladın men algyny eşitdim. Şonuň uýdusyny öňkü Türkmenistanyň prezidentini öýdürläpdir. %90% Türkmen Türkmenistanda bar diýip. Dilerseň men size uýdugyny amatan WhatsApp tarýaly diýseňem, TikTok'dan atýsaňam, TikTok'da paýlaşýsaňam men paýlaşyp bilerim. Şol adam ýalan aýtmady diýip düşünýär. Türkmen bolmasa, dili resmiýen bolmaly. Näme diýin? Bolýa sawasam bolýa.
Siz dinläp oturulmaş ondan. Bolýa. Indi meni dikkat bilen dinleň dogonlar şol aýtjak zadymy. Esasen türkmenleri izlenýän duşmanlaryňyzy tanan. Bak men size 5 günden beri aya galdygyny Türkmenistanyň içindäki ähli milletler tanıdy otyn. Olaryň nähili erwet netlilerini tanıdy otyn. Yani men bunu sizin üçin edip otyn. Men aýtmanan bilýän, öz keypime de garap bilýän. O maňa näme beýdip bir giden artiplaryň adyny tutup, olary bir taýyk getirip, olaryň bilen hapa-paýy söwünjüni eşitip, o özüňçe ýok adamlaryň gepine balyp. Gözeňe türkmen maňa da aňsat däl, bu taýda bile ol Tatar diýjekmi, özü diýjekmi, ermezi diýjekmi, sygan diýjekmi, farsymy, bulujumy, hemmesi gelip o berbersimi gelip söwüp gidýärler. Näme üçin? Men onu size tanady otyn aslında. Tanan bular, tanan hemmesini, yani Türkmenistanda ýaşayanlaryň hemmesini tanan diýip otyn. Taýýarlyk görüň. Yani bular şu wagt kimlikleri ortağa çykdy. Dogry dämi? Kimlikleri ortağa çykdy. Üstesinde de bularyň niýetiniň nähili erwetdi ortağa çykdy. Hem kimlikleri hem niyeti ortağa çykdy. Ve şundan beri gördüňiz, eşitdiňiz, tanadyňyz. Indi sizler taýýarlyk görmeli. Meni dinläp oturan türkmenleri degişli. Indi siz taýýarlyk görüp başmaly. Gördüňiz, olaryň hemmesi duşman ekeni. Diliňe de, diniňe de, medeniýetiňe de, hemmesi adyna duşman ekeni. Indi siz tanadyňyz. Olaryň köplük özlerem. Türkiýede de gezip böler, Ýewropada da gezip böler, Amerikada da gezip böler, Russiýada da, Hytaýda da, Aşgabatda da her ýerde de gezip böler. Yani bizim içimizde. Niyetlerim erwet ekeni. Gördüňizmi nähilek niyetler erwet niyetli, haýwatly, gaharly, gazaply işler köpürjüklek gidipdir, gördüňiz dälmi? Indi siz özüňiz karar bermeli şu taýda. Yani näme karar bermeli diýensiňiz? Dip agzyňyzy açan wagtyňyz kimin arkaňyzdan pıça urjagyna taýýarlyk görmeli. Çünki bular siziň töwreňizde ýaşaýar. Şäher merkezlerde ýaşaýarlar, etaj jaýlarda ýaşaýarlar. Düşündiňiz dälmi? Näme üçin merkezlerde bular ýaşatýarlar? Çünki bular şu wagtky hökümete garşy miting, protesta etmeýärler. Meselen bizim siýasatçylarymyz, aktivistlerimiz ýaýyn açan wagty ayağa galyň, miting edin, protesta edin diýýärler. Bizim siýasatçylarymyz, aktivistlerimiz, dogrymy? Indi men şolary ýüzlenip otyn. Olary men dinläp otyn şu başga saýtdan. Ine 5 günden bäri maňa gelip söýýänler köpsi vilayet merkezlerinde, etrap merkezlerde, etaj jaýlarda ýaşaýarlar. Näme üçin diýersiň? Çünki bular gorýan häkimlik, prokuratura, polis ve her etrapda eskerler vardır, bilen wayen nemeler vardır. Yani tankıva çaslar vardır, eskerler. Näme üçin? Şolary goramak üçin. Çünki şolary goramakly üçin bulary şäherde ýaşatýarlar. Şäherde ýaşanlyk üçin şäherde näme bar? Prokuratura bar, polis bar, wayen garadoklar bar, o taýda eskeri güýç bar. Bizim düşmanlarymyzy goramakly üçin bizim döwlet edaralarymy ulanýarlar. Siz bolsa bu taýda men siýasatçy, men aktivist diýip halky häkimlikleriň öňüne çagyrýaňyz, ýani miting, protest üçin çykyň häkimliň öňüne geliň diýýäňiz. Häkimler bulary gorýar, eskerler bulary gorýar, polisler bulary gorýar. Bizler bolsa owada tutýar. Düşündiňizmi? Bizler owada tutýarlar, bulary şäherde tutýarlar. Şäherde goramakly üçin bir giden çaslar bar, eskerine ças diýmek şo eskerleriň öýü bar. Her çasyň içinde de bir kere 200'den 300'den gowrak eskerler bar. Näme üçin etrap şäherleriň içinde ças bar? Näme üçin esker saklaýarlar? Şolary goramakly üçin. Çünki olar bilýär, gelecekde türkmenler ayağa aljakdyr, bularyň jigerini sökjekdir. Adama bir 5 gün alyp gitjekdir ýany bilen. Eň bolmanda adama 5 tansyn alyp bilseň ýogyny ýany ýaz bularyň bilýärmi? Onam hökümet bilip otyr. Çünki bul açlyk, ýeter ýetmezçilik, bul edenetdilik, bu zatlar adamlary çydykdan çykarýar. Onam bilip otyr. Türmeler dolup daşyp gitdi. Yer ýok, adamlar türmäniň içinde, köçede ýat, nemede ýatýar, kabinkalaryň ýörelýän ýolunda ýatylar. Endi gelecekde bunt turjagyny bilýärler. Bunt turan wagty iş savaş çykýar, iş savaş. Yani adamlar bir-birini öldürüp başlaýar. Göwenge tutgur. Aleyküm salam, hoş geldiňiz. Taýda gelenler. Yani menen bu zatlar aýdýan ki, näme üçin aýdýan? Bak, esasy men siýasatçylara, aktivistlere görkezip otyn buny. Ve aktivistleri goldayan bizim Türkmenistanly watandaşlarymyza görkezip otyn. 5 gün ýalak ýaýyn açdym. Siz üçin açdym. Yani aktivistleri, siýasatçylary, opozisionerleri goldayan Türkmenistanly watandaşlarymyz üçin edip otyn. Ine sizler aktivistler goldaýaňyz, siýasatçylar goldaýaňyz, söz sözleýäňiz, çykyş edýäňiz, derdiňiz aýtdyňyz, dogrymy? Ve şol siz siýasatçylar dinläp miting, protest edesiňiz gelýär, dogrymy? Indi siz bir zady göze almaly, bir zady düşünmeli. Eger de siz şu hökümetiň edenetdiligine garşy çykan halatyňyzda şäher merkezlerinde bularyň adamsy ýaşaýar. Bularyň adamlar ýaşaýar. Dinsiz, imansyz, türkmene bolan, dine bolan, Allah'a bolan, ýigrenji bolan adamlar ýaşaýar. Bular size ruhsat bermeýär, çünki bulary şäher merkezinde ýaşatýarlar. Şonuň üçin şäher merkezlerine synetýän soň sowut, prokuratura, polis we eskerler bar. Synetýäňizmi? Indi siz göze bir zady almaly. Häzir
şu hökümeti yıkmak üçin herekete geçseniz. Elaydal siyasatçılar dinlediniz, aktivistler dinlediniz, gowsu birisi çıkıp motivasiya berdi yani köçe çıkın, köşke varın dip gaz berýärler. Indi siz bir zady göze almaly. Velayatda yaşayanlar, owada yaşayan türkmenler bir zady göze almaly. Indi sizin düşmanınız, sizin komşunuz bolup yaşaýar. Çünkü olar garajdan eskerleri, yönüköy adamların içinden özünü goruyan adamlar. Çünkü bular goruýar ki, bular azınlyk edýär. Düşündüňiz däl mi? Şonuň üçin siz bir zady göze almaly. Nämäni göze almaly? Sizler Kur'an okumaly. Siz Kur'an okap Allah'a iman edip Allah'tan dilemeli. Allah'ım bizlere ağır almaklığı nesip eyle. Senin adalatyny, İslam dinini diketmekligi bizlere nesip eyle diýmeli. Ana şonda Allah Taala bize kömek edecektir. Ana şonda biz bunları yenecektiriz. Başka yolunu yenip bilmeýäňiz. Çünkü Türkmenistanyň biznesi bularyň elinde. Prokurorun, polisin buların elinde, eskerlerin, yeni garagorlaryň buların elinde. Bular şonuň türün arkaýyn hereket edýärler. Şonuň türün gelip bizlere arkaýyn söýükýärler. Düşündiňizmi? Bular bilip oturýar. Konsistuany, pasostuany ele geçirdiler. Şirketleri, kargolary, istalovoylary, magazinlary ele geçirdiler. Velayet merkezlerini ele geçirdiler. Aşgabatyň içine ele geçirdiler. Indi bolsa biziň kellemizde şänik döwüp bölür. Elimizde näme galdy? Elimizde diňe men türkmen diýen adymyz galdy. Men musulman diýen adymyz galdy. Men türkmen diýäs, türkmençiligi ýaşap bilmeýäs. Men musulman diýäs, musulmançylygy ýaşap bilmeýäs. Çünkü bize diýerler ki, bar gitde Afganistanda ýaşa. Bar gitde dinini şo taýda ýaşa diýerler. Bizlere şeriat gerek geldi diýerler. Şeriaty aýalgylary düşman edip görkezýärler. Ýagny Allah'ın emrini, Allah'ın yaradan adamlaryny Allah'a düşman edip görkezýärler. Ama şeriden näle taktik kullanýarlar. Allah diýsen, Allah'ın adalaty diýsen gitde Afganistanda ýaşa gardaşym diýär. Bizler demokratik dünýäwi döwlet diýär. Onu bolýa, Afganistanda ýaşal diýsen ama olar terrorist, olar beçawaz, olar geday, olar ýene garagor diýär. Bular bizi yer yüzünde gün vermeyecektir doğuncuklar. Bu hudaýronlar bizlere yer yüzünde gün vermeyecektir. Çünkü Orsun paşasynyň bir karary var. Türkmenler yer yüzünde kara tegmil diýdi. Türkmenler yer yüzünde kara tegmil diýdi. Bulary ýok etmeli diýdi. Şonuň üçin egerde şu Orsun häkimeti bilen gatnaşýan bolsa, katolikler, ortodokslar bizleri ýaşatmaýarlar. Düşündiňiz dälmi? Eýran hemişe musulman öldürdü. Bak Eýran hemişe inglizler bilen birleşip musulman öldürüp geldi. Hataylar. Indi bizim 3 tane düşmanymız var diýeli. Katolikler var, ortodokslar var ve Hatay var, dinsizler var. İkisi hem Hatay garşysyna almaýar. Bak, Hatay hiçbir garşysyna almaýar. Çünkü Türkmeni goldamaklyk, Türkmeni bir guram açıp bermeklik, Türkmeni telewizionyada çykyş etdirmeklik, Hataýa garşy savaş açmaklyk. Meselem Ýewropada, Türkiýede bizim türkmenlerimiz çygylyp gygyrşýarlar, ay biz 13 jep bolýas, derna açjak, diaspora açjak, owa bizler baýdak götürýärler, täze baýdak öredýärler, owa Turan diýýärler, ýene garagör türkmençilik, türkçilik diýärler. Bak, türkçilik, türkmençilik öňe sürseňiz, buňa döwlet derejesinde hiç kim goldaw berip bilmeýär. Çünkü Hataý garşysyna almaly bolýar. Türk'e kömek etmeklik, Hatay bilen düşman bolmaklyk, musulmana kömek etmeklik, Eýran bilen düşman bolmaklyk. Bunu göze alıp biljek döwlet ýok. Bunu hiç bir döwlet garşysyna, Eýrany, Hataýy garşysyna alıp bilmeýär. Katolikler, ortodokslar bolsa bize hiç wagt goldaw bermeýär. Bizleri öldürmediler, ýöne güldürmediler. Bizi öldürmeýärler, güldürmeýärler. Çünkü Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär ki, olary ýurdundan etmäň diýär. Bozgunçylyk etmäň diýär. Olary ýurdundan çykaryp kowmaň diýär. Olary ýurdundan çykaryp kowaňyzdan soňra olara kömek edýän şekilinizi görkezmäň diýär. Ýagny bizi ýurdumuzdan çykarýarlar we bizlere gojak açyp bizlere iş berip öz ýurtlarynda işledýärler. Emma biziň öz ýurdumuzdan çykaryp otyrlar, asyny diýärmi? Biziň ýurdumuzy sömürýärler, gazyny, newtini alýarlar, halkynyň agzyny ýumdurmakly üçin bir giden adamlary türmäge attyrýarlar, prezidenti goraýarlar, bizleri öz ýurdumuzdan mahrum edýärler. Sonra bizler Türkiýe, Ýewropa, Russiýa gidýär söýlenem, bizlere iş veren bolýarlar. Bizlere iş veren bolýarlar, aýlyk veren bolýarlar, biziň gözümizi boýaýarlar. Bu zatlar Allah Taala Kur'an-ı Kerimde apaçyk aýdy otu, ey iman edenler diýär. Sizlere apaçyk Kur'an indirdim diýär. Näme akıl erdirmeýärmisiňiz diýär. Olar size garşy birleşýärler diýär. Siz näme üçin Allah ýolunda birleşmeýärsiňiz diýär. Näme üçin bizler birleşmeýär? Ha? Görmeýäňizmi? Türkler beýgelen wagty, bular biz Türk Turan dip başlaýarlar. Biz Oğuz dip başlaýarlar. Sen edýäňizmi? Meselem şu wagt Türkler beýgelip barýar, dogry dälmi? Indi bular bunu görýärde bizde Türk diýerler.
Turan diyen bolýarlar, gözümüzi boýaýarlar. Indi türkmenler beýgel ýa-bolyn, olary men türkmen diýip başlar. Ýani bular öýle bir şekil değişdirýärler. Hey şu ne deňeç Tatarny, Özbegini, ýene Garagörni gördüňizmi? Biz türk, biz oguz, biz eýle, biz gardaş diýip ýöreni gördüňizmi? Näme üçin birden ayağa galyp başladylar? Näme üçin birden men türk diýip başladylar? Ýana görnälik obraz değişdirýärler. Bugün kun bular oguz boldular, türk boldular. Bak, Azerbaycan diýen döwlet bar. Ýöne Azerbaycan diýen millet ýok. Azerbaycan diýen döwlet bar, çünki döwletiň ady Azerbaycan, ýöne Azerbaycan diýen millet ýok. Tacikistan diýen döwlet bar, Tacik diýen millet ýok. Bular Fars, içinde türkmen ýaşaýar, Kazak, Kırgız ýaşaýar. Ýani bizim aklymyz bilen oýnap ýörler. Özbegistan diýen döwlet bar, hani Özbegistan diýen döwlet bar ýöne içinde bu giden türkmenler ýaşaýar, Garagalpak türkmenler ýaşaýar. Türmäniň içinde ýaşaýar. Gürleýän türmäge girýär. Görýäňizmi näle taktik kullanýarlar? Bak, doňjuklarym. Menem adam, menem ýadaýan, menem gaharym gelýär, psikologum bozulýar, dogrymy? Ýöne men bu zatlary siziň üçin edip otyn. Türkmenler üçin bak düşmanyňyzy tanan. Türkmenistanyň içindäki milletleri tanan, olaryň niýetini tanan, olaryň maksadyny tanan, olaryň nähili şekilde göçüp biljekligini öwrenin. Ýani oturup pikirlenin. Nähili hereket edende kim göçüm eder? Menin derdim bu dogonjuklar. Men size bular tanady otyn emmesini. Şunu deňeş tanadyňyz. Ýene de tanatjak dogonjuklar. Men size işim bitene deňeş däl, mazara deňeş ular tanatjak. Çünki bular wara bular. Meniň ata-babamyň hakkyny idiler. Meniň ata-babamyň hakkyny idiler. Men bulary işim bitene deňeş däl, mazara deňeş tanatjak bular. Mazara deňeş. Leme A 2014 hoş geldin. Yani dogonjuklarym bak, bu zatlar oýnanja iş däl. Meniň babalarmy 41-45 alyp gitdiler. Dogrymy? Alyp gitdiler 41-45. Emma köpüsi gelmediler. Mana Azat ekemde geldi. Indi men şu ekelere, ökölere näme etdim? Men şu ekeleriň, ököleriň ýaýyna barmaýan, erkegiň, urkoçunyň ýaýyna baramok. Men şular bilen derdim ýok. Näme üçin bularyň meniň bilen derdi bar? Men şoňa düşünemok. Bularyň berbersi bolsun, orsy bolsun, ermensi bolsun, farsy bolsun, buluju bolsun, tatary bolsun, özbegi bolsun, meniň bilen derdi bar. Meniň bular bilen derdim ýok. Men size bularyň kimligini tanadýan dogonjuklarym. Bular şekil değişdirýär. Şekil değişdirýär. Obraza girýärler. Meselen biziň ata-babalarymyzyň aýtky sözleri bar. Goýun dersine bürünen sırtlanlar. Oyun dersine bürünen sırtlanlar. Sizleri wara, sizleri böktüre kimliklerini tanatjak, böktüre. Hiç biriňizden yüz görjekkä. Erkekden tut urkoçyňa deňeç yüz görmän, sizleri dünýä türkmene kimdiňiz tanatjak wara. Siziň nähili şekilde ata-baba düşmandyňyzy, bildirgisiz düşmançylyk edip ýörendiňizi görkezjek. Birinji bilen dinimize, bak, birinji bilen dinimize, ikinji bilen milletimize, üçüncü bilen dilimize, dördüncü bilen däp desturmyza, beşinji bilen bizim watanymyza. Çünki bizim adymyza watan bar. Bular şoňa çydap bilenok. Düşündiňizmi? Siz unutmaň, şul adam diýilen zady dik aýakda tutýan zat kimligidir. Adamy dik aýakda tutýan zat kimligidir. Birinji Allaha bolan imany dinidir, dini. Düşündiňizmi? Dini. Bular iň birinjiligi dini düşman. Çünki bular Allaha düşman. Men oňlamany aýtýan mazar almat diýende üstüme näle çözdiler. Mazar almaýar diýdim, molinim gelip wajyrt bolup bir-birini ýyp başladylar. Görmediňizmi? Men oňlamany aýtdym onu. Bularyň içinde adamlar bar. Kur'anyň aýatyny okuýan wagtda şeýle eli bilen gulagyny tutýarlar. Iki gulagyny eli bilen tutýarlar şeýdip. Gıýgırýarlar. Şeýle diýip gıýgırýarlar. Gulagyny tutup gıýgırýarlar özüm. Çünki bu zatlar Allah Taala Kur'anda aýdýar. Kur'anda aýdylan zatlar biz bularda görýäs. Kur'anda aýdylan zatlar biz bularda görüp otyrys. Düşündiňmi? Indi sere. Mazar almaýanlar, Kur'anyň aýatyny okuýan wagtda gulagyny tutup gıýgırýanlar we welezinalar bar. Welezina diýen bir toplum bar bizde. Bular öyle bir ahlaksyz toplum dogonjuklarym. Çünki bularyň taryhy ýok, çünki bularyň geleceği ýok, çünki bularyň geçmişi ýok. Çünki bular halk köpçüliginde ýaşamaly. Halk köpçüliginde ýaşamakly üçin azgynçylyk döretmeli. Näçe azgyn adam köp bolsa, bular hormatly bolýarlar. Düşünýäňden bolmasa bular utanyp gezýärler, ýygyrlyp şöýdüp. Häzir hemme kişi ahlakly, edepli, tertipli bolsa, bular ýüze çykyp bilmän buklyk gezýärler. Näme meseler gizlenip edýärler. Ýöne bular ahlaksyzlygy ýaýarlar ki, normallaşdyrýarlar we ýylan kömelek ýalyk ýüze çykýarlar. Soňra ýylan kömelek ýalyk hemmeni özüne meňzedýärler we seniň kimligini unutdurýarlar. Düşündiňizmi? Çünki bular ata-baba düşmany, ata-baba düşman.
Bizim ağzımızdan girip götümüzden çıktılar doğuncuklarım. Menim lezzet talamam ama men şular tipleri tanamam ama menin bilen düşmançılık edip söwüşüp oturan artipler men ömür görmedik adamlarma. Bir giden artipler Hudaý uranlar gelýär. Hudaý gargan aslında bular. Hudaý näletlen, Allah näletledi bulary. Allah näletlen adamlary owa eje surup atasa kowan ärinden ayrılşan bir giden nemeler gelýär menin ýaýnyma. Maňa akıl satyp meni kemsiden bolýarlar. Gel gaýratly bolsaň, sonra jogap alyş. Gel. Mertlerçe çık karşıma, mertlerçe namart bolma, o namart bolma. Bak şu vakit Afganistan'da Türkmen doğullarından parçalap otylar. Men görüp otyn canım, yani elbette bunların ağzı birligini parçalap otylar. Afganistan'daki Türkmenleri parçalamana başladılar. Ayak aldığına. Men bu zatları görüp otyn. Çünkü Xitay gelip oty. Xitay gelen günleri TikTok'larına, bloglarına satandan tutacakdır. Täze gurulýan türme basacaktır. Türkmenistan'a mına golda verecektir. Türkiye'den ses çıkmayacaktır. Ana Uygurlara golda veriyor ama Uygurlar yıllardan beri Türkiye'de. Uygurların bağırın deport edip otuyorlar. Xitay'a verip otuyorlar. Bak Afganistan'da yaşayan Türkmen doğullarım. Ben size ak görümden aydan başına da bela geliyor. Başına da bela gelip otuyor. Tayyarlığını görün. Sizleri parçalap otuyorlar. Bölüp otuyorlar. Tek tekten türmeye basmaklı için zindan kuruşap otuyorlar. Çünkü siz oyunduğunuz, tarihinizi öğrendiğiniz, dilinizi öğrendiğiniz, dininizi öğrendiğiniz, sizin kanınızda Oğuz kanı var, Oğuz kanı. Oğuzları Sultan Sancar bile alabilmedi, Emir Timur bile alabilmedi, İngilizler alabilmedi, Amerikanlar alabilmedi, Ruslar alabilmedi. Sizleri sizden bolonlar alacaktır. Sizleri sizden bolonlar alacaktır. Münafıklar alacaktır. Hilegarlar, yedüsörler alacaktır. Sizleri işten olacaktırlar. Bak doğuncuklarım bu başlangıç. Sizleri parçalap otuyorlar. Sizler ağzal edip otuyorlar. Näme üçin Türkmenistan'dan arabaňyzy kesip otuyorlar? Oturup aklınızı işledin. Çünkü bizde praktika geçtiler. Uygurlarda praktika geçtiler ve o netice aldılar. Oňlamana Türkmen Taliban hareketini, Peştun Taliban hareketine öwürdüler, döwleti onun eline verdiler. Sonra bu döwlet Xitay'a kucak açtı. Xitay'ın akly şirketlerini Afganistan'a getirdi. Buların etjek bolýan işi Xitay gelýär, ekonomiýaňy, bankowy sistemaň hemme zadyny ele geçirýär. Afganistan'ı demokratik dünyevi devlet edýär. Hasan Sabbah'ın işini uygulaýar. Çünkü Hasan Sabbah'ın uygulamasyny öwrendiňizmi taktikasyny? Şolar Şia şeriat dik gelýärler. İmam dik gelýärler. 12 imam dik gelýärler. Olar 12 imam dik diýerler. Dogrymy? Geldiler Hasan Sabbah öldükden sonra näme etdiler? Şeriat bitdi diýdiler. Döwran geldi diýdiler. Arabistan näme Suriýany näme etdiler? Türkmenleriň eli bilen Suriýany aldylar. Arap Cumhuriyeti etdiler. Suriye Arap Cumhuriyeti etdiler. Gördüňizmi? Ýogsa Türkmenler bilen söwüşdiler. Türkmenler söwüşdi şu taýda. Şeň etdiňizmi? Şeriatyny aýyrdylar. Döwletiniň adyna Suriye Arap Cumhuriyeti etdiler. Yani Suriye Arap döwleti etdiler. Alın gerek bolsa doň sizem şey etdiler. Ana sizde nesibesi Peştunistan gurup berýärler. Şu wagtdan sizler parçalap otuýlar. Türmede tutmakly üçin proje gurup otuýlar. Ýagny döwletler tarapyndan kabul edilen Afganistan döwletini ýykmak üçin döredilen terrorist bir gruppa taýýarlap otuýlar. Ýagny döwlete garşy terrorist diýip görkezdiljek bir gruppa döredip otuýlar. Taýýar emmeda. Hemmeda taýýarlap otuýlar. Sizleri terrorist görkezjekler, döwleti ýykkan adam görkezjekler, täze gurşalyp oturan zindanda çüýretjekdirler. Bak Uygurlar çüýredip otuýlar. Kimden ses çykýar? Kimden ses çykýar dogamjyklarym? Başyna da bela gelýär. Näçe Allah'tan uzaklaşdıkça, näçe dünyevi zady algadykça sizi aljaktyrlar dogonlar. Bak bu ajy hakykat. Şonu türün aklyna da gazan. Allah'tan uzaklaşdıkça, din imandan çykdykça, dünýäniň görküne ynanyp taguta kulluk etdikçe Çingiz hanlar durmajakdyr. Gara Xitaylar durmajakdyr. Bular bizi ýok etmeklik üçin elinde var etjekdirler. Garybyň sözüni yer almaz, yerde de galmaz dogonjuklarym. Bir ýyl mundan öň video goýdum. Diriş Türkmen diýip beýleki kanalyma bir ýyl mundan öň goýdum. Sizin jaýyňyzdan sökjekdir. Jaýyňyzda döwletnama alyň diýdim. Jaýyňyzda sökjekdirler. Sizi çürkejekdirler diýdim. Ana başladylar 1 ýyldan soň o size 1 ýyl öňünden aýtdym. O 1 ýyl öňünden gıygyryp aýtdym. Ey dogonjuklarym, jaýyňyzda damy goýalyň, döwletnama alyň, jaýyňyzda sökjekdirler. Sizi köçede goýjakdyrlar diýip 1 ýyl mundan öň aýtdym ana. Şu wagt başlady. Gämini söküp ýörler, daçylary söküp ýörler. Owalary göçürüp ýörler. Gaç çykaryp owalary göçürüp ýörler. Hay dogonjuklarym mara. Bu ajy hakykat garybyň sözüni yer almaz, yerde de galmaz. Ýöne başyna da bela gelip otur. Allah size güç kuwat bersin dogonjuklarym. Allah size güç kuwat bersin.
Dinle can dostum. Burmunçuk. Yo, dinle. Ferhat burmunçuk. Ferhat şular duranok. Şular durmaya. Siz näme üçin duňuz? Doňjuk görün. Bak akly ýetýän adamlar, düşünip oturan adamlar. Siz näme üçin oturyňyz? Bular oturmaya. Bular durmaya. Siz durýaňyz, siz oturýaňyz, siz uklaýaňyz. Bular duranok Ferhat durmaya. Durmajokdurlar. Durmaýarlaram doňjuk görün. Aç tetin neme? Baratmy, näme? Sesin açıp bilersin Barat. Awa. Awa, sağ ol. Dinle, men bir daha deyin sana. Sen gurlaýmylýan. Sen uşa gurlaýmylýan, awa gurlaýan sen men dinle bir daha deyin sana. Dostum. Adyňa biljek gel awa. Awa, durly bir zat diýýäňizde men dogry adyňa biljek gel, donuň adyny ama aýtmaýan sen, ýön bir daha deyin sana. Dostum. Bir direk adamlary ýalňyş ýoldan çykarma. Sen şu wagt bunu aýtdyň, tipa Raşultaklar tam полностью аяга турýar, awa Türkmenistan bilen diçkaroşy tam konkretno bilen пропадает, да? Sen aýdan sözleň de şoda dogry. Ana bir senin bir forum ma. Awa Türkmenistan näme tarapdan erbet. Sana forum etmiş bu. Aýt. Ben şu wagt Siyasi tarap. Dinle. Sen şu wagt şurda ýaşap ýörsiň. Owganistanda ýaşaýan we Iran ýaşaýan biljek bratan. Awa. Bunun bir taryh gurrun ha? Taryh gurrun da. Awa, tipa Mongol, bul, awa, batwalar eýlen beýlen falan. Men bir daha aýdyn taryhy men bu bilýän. Awa. Türkmen tarihi Selçuk imperiýasyny batwalar doýma demeseň. Awa. Ferhat, geç onu, geç sen bana soraňy. Geç sen soraňy. Basıp alırlar diye. Sen bana soraňy ber. Sen ýaýny ýön özüň zyňyp duň. Awa. Türkmenistan näme kemçiligi bar diýdim. Siyasi tarapdan kemçiligi bar diýdim. Soraňy dowam etdi, maňa boş ber Selçuklyny, Melçuklyny ýene gara görüňi. Sen maňa Stalinden gurrun ber, Krasny Armiýadan gurrun ber, Türkmenistanyň birinji sekretarynyň gurrun ber, Gaýsat Abaýewden gurrun ber ýa-da Türkmenistanyň haýsy siyasi kemçiligi bar diýen soraw ber. Türkmenistanyň sen şu wagt siyasi kemçilik bar diýip aýtdyň. Owa, sözümde tutduň meni. Indi menden soramaly sen. Haýsy siyasi kemçiligi bar? Biz görmeýäs ondan zady. Han sen maňa aýdyp ber, sen näme görýäň diýen soraw bermeli. Ýagny dialog etmeli, monolog däl. Dialog etmeli. Soraw we jogap. Dowam et bratan. Sizleri sevemen. Bu çopan sizleri var ha. Susu da kedip susu getirecektir inşallah. Bu çopanı yürütü sizin başına da getirdiler ki. Yürütü getirdiler. Men gizleme olma. Men hemişe hakikat aýdýan. Men hiç da gizleme yürütü getirdiler. Sizin cigerinizi sökmekli üçin yürütü getirdiler. İlki Türkiye, soňra Ýewropa. İnşallah telewizionyada görersiň ne tip boldy. Ýöne maňa taqdim etmeň, diňe Allaha taqdim edin şonda. Maňa öwelňiz hem gerek gel, döwelňiz hem gerek gel. Maňa taqdim ýerdäki Allahyň Hudaý diýmeň, ýerdäki Allahyň sadyk guly diýin. Bir sana garyp gul diýin. Ýagny Allahyň sadyk bir guly diýin. Düşündiňizmi? İnşallah onlarda görjeksiniz. Dowam et, der soraň. Hey Allah'ım ey. Geldiler gittiler, geler gider, iyide yok, dayanmana diýdi yok. Soragyn berip bilen oklar, pikirim açyp bilen oklar, sesini açyp bilen oklar. Bilem oklar näme ýetýär? Käşke siziň iýan zadyňyzdan menem iýdem. Onu kim düzdü? Men de otin şu wagt. Siziň iýan, awa siziň iýan zadyňyzdan menem iýsem da bir maňa da bir täsir etse, menem ruhy bir hatda öwrülip, hiç zady görmän siziň ýalar. Sen gowy uzatdy iýme bratan. Sen gowy uzatdy iýme. Men iýme var. Sana da geçermisin buradan. Şu zatlar. Bol soraňy ber. Ine men aýtdym sen soraňa jogap berdin. Siyasi kemçiligi bar diýdim. Bol sora menden. Siyasat kemçiligi ýok bratan. Yok sen menden sora. Yok, siyasat yok. Siyasi kemçiligi bar diýip men diýdim. Sen menden sora haýsy siyasi kemçiligi bar diýip sorama sen. Siyasi kemçiligi men aýtdym. Men aýtdym siyasi kemçiligi bar diýip. Menden sora sen. Yok, senden sora ýa. Näme siyasi kemçilik? Awa. Türkmenistanyň 125 tane deputatyny bizler tanamyz. Sen 125 adam. Owa, deputat bar. 125. Yo, dinle. 125 tane deputat bar. Owa, Türkmenistan. Yo, dinle. 120 del. 124 del. Ine 125. 20 tam. 125. Yo, 120 tam da. Yo, 125 tane deputaty halkymyz tanany. İnsan kim boldy? Näme insan kim boldy? Yo, deputat yani 125 adam boldy ýa. Doğru näme? SSR döwri, awa Stalin döwrleri, awa deputat. 1,5 setin ýapynan amjam, 1,5. Şu taýda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministriniň işgärleri,
Menin bilen şatlanyp eýlenmän. Lezzet almaň normal adam boldum. Bole. Bir dursana, bir siýasaty bilýän adam golun biri geldi-de Türkmenistan komünist sistemasy bilen dolandyrylýar diýdi. Şonlaraq birilen uğraşsaňyz lan uğradanňyza görä bir siýasaty opryp duran adamlar. Yani bu niňiz bolmaýar, gelişen ok bu niňiz. Bolýar diýänsiňiz dirilişi taýýarlaly, taýinlaly, bişişdireli, gataşdyrali, öwrendireli, öwrensin bilsin diýänsiňiz, dogrymy? Ýöne bular könülşen vipiska bular. Birazajyk sivilizasyony derejede ösenleri uğratmaly. Mesela Fatima gelmäne başlady. Fatima da gelmesini goýdy. Çünkü diýdim ki bir wagtlar Zalina Mämedowa, Dilber Abalakowa oturýardylar şöyle diýdim. Olam gelmesini goýdy. Indi bir güýçlürek birini uğratmaly. Birazajyk tejribesi bar adamlar uğratmaly. Bular köne vipiska, täze vipiska gerek birlere. Çünkü bular güncellenmäňdir. Taýýarlykly däl, tejribeli däl. Men mundan aýtdym, Türkmen halky bizler Türkmenistanyň 120 sanak deputatyny tanamyz ok diýdim. Bunyň özü bile bilmeýär. Häzir meniň gedegim şoňa sorag bermeli. Men diýmeli ki Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň ady näme we kim? Bilmeýär. Çünki bular taýýarlykly däl. Birazajyk bolsa taýýarlykly adamlar uğradym ki tejribeli bir söz söyleşeli, manyly, mazmunly dinleyijilerimize ýetişdireli. Şunu deňiş aktivistleriň eli bilen bu jemgyýeti terbiýelediňiz. Nemesle bir hakikaty görüňler aslında şol. Adaşan jemgyýet bar şonu aktivistleriň saýasynda terbiýelediler, birazajyk insanlara getirdiler, birazajyk bolsa demokratiýa uýgunlaşdyrdylar. Çünki dini aýyrmaly, demokratiýa boyun etmeli, kanun esasynda ýönetmeli sizleri. Düşündiňizmi? Maksat bu. Birinci sorum bermeýär sesini ýapar oturar indi. Bu açmaýarym. Bu näme ýa onlar zatlar. Yok. Ya sen diye Türkmenistan arasında sen şu vardı oturacak kullandı. Şu var ya da şu var. Şu var ya şu var. Sen acaba şunu var ya şu var. Orada. Türkmenistan'ın bu deputatyny tanamakly dur. Sesini ýapmasaň ýene dinlenmeýär. Dur. Türkmenistan'ın 125 tane deputatyny halkyň tanamaklygyna urşdur edilýärmi? Näme bolýar? Aýdan sen Yo, Can Doğuncan, Can Jimcan sana näl üzülmene şu var sana. Näl üzülmene aýtmagan. Jigim dip üzülmene sana. Dip üzülmene bilemem sana ýürlenjek, bilemem sana şu var. Ya sen Türkmenistanyň gelejekki prezidenti dip üzülen. Türkmenistanyň gelejekki prezidenti dip üzülen. Sana ne üzülmene? Adym näme sen? Bak meniň adymy bilmeklik size ziyan. Şundan sen diýjekmi? Türkmenistanyň gelejekki prezidenti plan. Familýan важный däl. Sizin bilmeli zadyňy siz maňa sorag bermeli, men jogap bermeli, şeýle halkyň şunu ýetişdirmeli. Men sana sorag berjek bolýar. Men sana berjek. Sorag berjek sana. Sen şu wagtda men taýna Türkmenistan garşy men pikir edýän. Türkmenistan men ýaşapýar, men başgalar ýaşapýar, çağlar ýaşapýar. Men Türkmenistanmy dönüýün. Sen şu Türkmenistan barada bir hili bir gaharjyň tak Nefton, короче, Zat ýüzlenýän bilýärmi? Türkmenistan tipa Bunun öňe bir söz diýdim. Türkmenistanyň aýal gelinleri Türkiýe gidip, aňarda plan edýändirmişin. Aňarda haram edýänmişinler. Sen elementarny. Daşy ýurdumyzda sen habaryň bar bolup geçen habarlardan. Ya sana sorag berdim men sana şu var. Sen ol Eran, aňarda ýokmy zatlar? Bolýar, aňarda gidýändirler. Men sana bar diýjek gäle, sen bar diýän şu bilýän, bar aňa şol ýak diýän şu. Sen bar bir sürä goşma. İçinde bardyr. Ýöne sinikle marata bardyr ýöne. Men bir daha diýen sana. Sen aýalyň bardyr, çağlaň bardyr. Şol zatlar pikret, düşdüm näme? Sen pikret şol zatlary. Sen aýalyň. Sen näme biçýän? Sen näme vitamini zatlary ýa-da kaloriýaly vitamini zatlary. Men dinledim. Indi gerek meninki. Sen birazcık vitaminli zatları, kaloriyalı zatları, birazcık yat keşliğini östür, birazcık Türkmen sözlüklerinin grammatikasyny öwren. Bu oğlancık näme diýip otur senin garşyňda? Öwren ilki. Bir temadan bökme. Men sana diýdim ki, bizler Türkmenistanyň watandaşlary 125 sanak deputaty tanamaýar diýdim. Indi meniň gedegim sana sorag bermeli. Çünki biz dialog etmeli, monolog däl. Dialog etmeli. Dialog bolanda özüň bilýän, gurrum döşlük, sorag we jogap, pikir alışmaly. Men sana sorag berem. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy kim? Sen näçe ýyl näre oturýarsyň? Sen ýaşynçy näçe ýyl näre aýtýan şu wagt? Sen bilýärmi? Türkmenistanda şu wagt mejlisiň başlygy kim?
Ay can James can men bardaya deyin sana. İng verfi. В России orfiyette daji öz yaşayıcıları ministerler tananak. Onu bardaya deyin. Dinle. Men bardaya deyin sana. Sen kela tutma. Kela tutma sen. Kela tutma. Orfiyetteki yaşayıcılar öz minister. Dur bir minut. İçerişte minister. Dur sesin yapacak. Kim dinle? Sesin yapacak. Seyret. Türkmenistan'ın meclisinin başlığı kim diyen atın bilemok deymekle kıyın mı sana? Bilmeyen olsan bilemok dey. Geçti. Son ikinci soru vereyim sana. Sen biliyor musun? Türkmenistan'ın Sen biliyor musun? men bilmem son senden soruyorum. Ay sen bilmesin. Ne şu menden kıfıklanıyor bunu? Bilmiyorum çünkü sen meşruat narda dedin ha. Sen dedin ki meşruat narda dedin. Senin Türkmenistan'da ne dersin var dedin. Ne cancıyınca Dur. Sana ikinci soru geçeceğim. Böyle bilmedin. Indi senden yine bir soru. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrinin kim? Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministri kim? Şunu ayda açtı. Hey Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver kurban ettin kadir Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Allah ya Rabbi. Cancıyım can derdi böyle o kalm olmasan cancıyım can. Allah'a bidemden ne cancıyım can. Yani sen şu an beriye soru oğlum. Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulallah. Kavul olsun Allah can. Yani sen beriye soru oğlum. Amin ya Rabbil alemin. Provokasyon. Ben provokasyon. Boş ver ağam provokasyanı yine var görmeyin. Söyle ya cancıyım can. Boş ver şu provokasyanı. Sen provokasyanı yenmeye başla. Ya sen dinle. Onlara olsa. Yani doğasın can et. Orfiyette memnun gülüşün var ya. Memnun gülüşün. Beni dinle. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministri kim? Sen dinle. Sen sonra can et. Indi şu tayda bir dinle oturun 38 tane adamın içinde şart edip benim sorulama cevap verip bilecek bir Türkmenistan'ın vatandaşı yok mu? Yok mu içinizde? Ha? Bak gelin karşıma. Berlen sorulu şart cevap verin. Uğurlup bana da soru verin. Yutturun yani bana soru verin. Ben şu soruya cevap verip bilmem dilimi yudup birazcık sakınla. Yok dinle ya cancıyım can. Sen gurulevliyene doğru değil mi? Sen gurulevliyene. Sen patriot doğru değil mi? Sen şu patriot. Doğru değil mi patriot? Sen şu internette ay falan edin deyip gurulevliyene doğru değil mi? Benim dinlemen başarı cancıyım can ne ettin ay? Ya ben bile ağrı gittin ay bak şey böyle yarak çiri çuru gitti ya sen şu var. Sen gurulevmenin başarı doğru değil mi? Gurulevmen başarı yani. Ava. En dinlemenin başarı cancıyım can. Doğru değil mi? Ya senin şu 125 adam deputat. Ne için cilen vergi diye? Ne için cilen ağrı diye? Deputat. Ayda 2006'dan vergi diye mi? 2010'dan diye mi? Ava. Ayda. Ağam men bilemok. Men seni yok sen bilmesen. Ana şu 125 adam diyor. 125 adam diyor. Sen 125 tane deputatın kimliğini bilemok. Yok 125 deputat yok otayda. Ben sana soru verdim. 2010'dan anarda deputat yok. 2016 açelini Sapar Murat. Ava. Mehmet Geldiyev. Gormak ministri. Şeyh Muradov. Mi premier-ministr. Ava. Şeyh Muradov. Vice-premier. Ava. O da kim var? Gummanov. Prorektor. Institutu. Mehmet Geldiyev. Gormak ministri. Ava. Dальше. Sana kimden sana vermeli? 2006 açelini. 2006'da ne bileyim ha? Dostum. Sen biliyor musun o açelini? Ha? Sen 125 var. Ne oturuyorsun o? 125 adam, deputat. Sen yolunda bile. Ne için deputat var? Ha? Sen yugodan metre 125 deputat. Sen onu böl. Ne için adam bölmeye bile? Seyret, sana yine bir soru vereceğim. Türkmenistan'ın meclisi neçe adamdan ibaret? Ben sana bardak düşündürsün, bilet, ben sana bilesin, bana başka bir soru vereyim. Ay, ben sana bardak değil. Bardak aytmağım, sen bana şuna soruma cevap ver. Şu vaqt häzirki ýagdaýda Türkmenistan'ın meclisi neçe adam sandan ibaret? Şunu aýdagymja. İçine işleýänler mi? Meclisin agzalary, deputatlar bolýar. Ya sen bunu sen bunu ne soru verdin? Ey Allah'ım ya Rabbim, dur. Senden häzirki wagt
Türkmen halky Türkmenistanyň 125 deputatyny tanamaz Ýok, diýdim. Dogrymy? ýok, Indi men aýtdym, Türkmenistanyň ama meclisiniň başlygy kim diýdim? Turay sesim. Tanıyan aytdım ben orada. Turay. Dur, sabır et. Gel diyalog edelim. Türkmenistanyň meclisiniň näçe sanak adam san agzasy bar. Ýagny meclisiň agzalary deputat bolýar. Çünkü meclis ullukan bir ýygnak toplantı çäresi bolýar. Şo toplantyda deputatlar gatnaşýar. Şo deputatlaryň saýasynda kararlar, kanunlar çykarylyp kabul edilýär. Düşündiňmi? Indi şol näçe adam sandan ibaret? Häzirki wagt Türkmenistanyň meclisiniň başlygy kim bilýärmi? Bekle, yok sen suat berýär soram. Yok sen berýär soram. Gülme. Yok, sen Agam berýär soram. dur agamcan. Dur sesini ýapyn. Yok sen Ýagny Türkmenistanyň meclisi bar. Meclisiň agzalary bar. Meclisiň agzalary deputat bolýar. Sen meňe aýt Türkmenistanyň meclisiniň adam sany näçe? Näçe de ibaret adam sany? adam sany. Gawa meclis başlyk kim? Ama ine meclisiň başlygy Planifdi, meclisiň başlygy kim? Planif. Kim adny? Plani. Adny? Meclisiň başlygy. Bunun gurban metot açady. Bunun açady. Onu men tanamam. Şu wagtyn tanamam. Dinle. Kim? Ay kim bunu ne? Men yemişim, men ne bileyim boy. Ve sen dinle, bolya. Sen dinle. Meclis bolya bilmedim bolya. Meclis Yo, dinle. näçe? Şoňa adam sany näçe? Bolya. Men meclisin başını tanamadım. Bilmedim. Bunun açady. Sen bilýän kişi. Sen Akçynur berdi, prokuror däldi. Akçynur berdi, prokuror däldi mi? Ay sen atam, bu ekeniňe dostum onda. Men bilem oga, men samsyk bilem oga, men bilmem senden soýup öwren. Ben bilýän. Kim? Yok. Ben bilýän. Yok, Akçynur berdi wany. Yok, Gurban bibi näme etdiler? Gurban bibi kim bolmuş? Men ne işim otayda? Sen ondan soram onu. Ağamcan senin bilen diyalog edip bolmaýar. Temadan gaçma. Bolýar Türkmenistan'ın näçe siyasi partiýasy bar. Türkmenistan'ın näçe siyasi partiýasy bar. Sen dinle. Temadan Dur, tema ursun senin goý temaň agam. Senden Türkmenistanda näçe sanak siyasi partiýa bar? Näçe siyasi partiýa bar? Buraya adamma. Buraya. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ya Allah ya Rabbim. Ey Allah'ım ya Rabbim. Men aýtjak men bilemok men sen mardan mardan bolmak üçin senden soraýan. Sen şu doğru mu dinle? Sen dinle. Sen şu doğru mu bratan? Ben sana doğru mu diýdim? Sen şu diýdi ýaşaýan boýdan. Doğru mu? Eýranda, Kümmüzde, Celal Qarynyň ýanynda ýaşaýan. Celal Qaryň ýanynda ýaşaýan. Mana seninkiler gelora gelip çüpüp dinle. Sizde näçe deputat var? Parlamentde. Aýda, näçe deputat var? Ey, bilinki şeriat döwleti. Yo, şeriat döwletdir. Şeriat döwletdir. Quadrat çinne. Emma. Şeriat ol hem dogry diýär. Türkmenistan haýsy sistem bolýar? Dur. Ministr finansaw netu. Pulumy tanıyan ýokmy? Net. Min sabron ýokmy? Нет. Döwlet ministri ýokmy? Нет. Скажи, Скажи, какой систем управляет Туркменистаном? У вас какая система управляет? Шариат. Шариат. Вот стой, тормози теперь. Вот у меня один вопрос. Я уважаю иранцев. Я сам иранец по нации. Да, я сам иранец. Да нам не нужно нахрен твое уважение. Ты скажи, какой систем управляет Туркменистаном? Скажи, пожалуйста, и закончи этот разговор. Что-то грубовато. Что-то да, грубо конечно. заехал. Такой Нет, привет, почему? такой Нет, стой, ответ. Тормози. А ты до этого что-то, блядь, заходил? А? Bunun çıkmadın mı efendim? Ha? Bunun blä sen bir söz aýtdyň, 3-4 aýdan bäri düşündürýän. Bak, Hani ataydın bäri çıkmadın mı efendim? Dinle, ağamcan senden haýyş diýen. Proşur was. Türkmenistan haýsy sistemi boýunça dolandyrylýar häzirki wagt? Свободные. Какой системе? Имя скажи, братан, ты что ты делаешь? Свободная. Гаражлык. Все адам как могут, ты так и живут. Ты что ты несешь ты? Ты что, артист что ли? Ты кто такой? Я не понимаю. А ты кто? Я ты же не стой. Ой, блядь, начинается. Да ладно, братан. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aga soraja Türkmençe gepleş gayret et neme barat. Ne böyle? Ama ne mi diyeyim
Soru cevap başlayan sene Türkmenistan'ın Türkmeni Selamun bolýan. aleyküm. Olan Selamun Afganistan döwletiniň Türkmeni bolýan. Adı Fikir alysy. ne lan? Adı ne lan? Adı orçça bitip dura. Aleyküm. Barat diye. Barat. İranlı mena Barat. Barat demek İranlı adır ha. Doğru. Fars mı sen onda? Fars. Fars mı Ermen mi ne mi? Barat. Farsi. Yok adına düşündük. Armyan, ağamcan. Fars değil. Наш родственники. Ты ублюдок, наши родственники. Ты чё, бля, оскорбляешь сам себя, Ciddi бля? zayıf Разговаривай bamba. как человека, бля. İranlı bile. Kerim. İran. Aha İran olsam Farsça biliyor musun? Farsi. Bilmem de İran. Farsi. Farsi ne doni? Ne doni Farsi? Yok. Не знаю. Bağışla. Bilemem. Ben kakam İranlı. Kakam İranlı. Atam İranlı. Doğru. Atamın Ağırdan gelin mi? Atam. Ağırdan gelinle Türkmenistan'a geçen batımdan. Doğru. Ne için geçin Türkmenistan? Açan rak geçin. Ay davno geçen ha. 1800 neçinci yıllarda geçen beri. Yok bir sebebi vardır ha. Men ne eleyim o ya? Ay bilmem zaten şunu. Ay kılıklarını görmedim ben. Doğru mu aydayına? Doğru. Nadir nerede? Ben şu anda Kazakistan'da işlep yapıyorum. Entimedik yeriniz ya. O kenetsilin Fars'ta. Ay canım bir yurt değil ne dinle ne durmuş. Ne yurtlara gidiyen var. Ne İran, İran'dan gidiyen var. Şurada Avrupa gidiyen var. Türkiye gidiyen var. Türk'ten İran'a varyan var. Her yurtta şu var yani. Doğru valla. Ne deyin ha? Doğru. Barat sana bir soru verecek. Ver. Şu geçmişte Azerbaycan bilen Ermenistan arasında bir uruş oldu. Karabağ. Karabağ Savaşı. Şu arada näme pikirleniyorsun? Mesela näme diyecek? Haysi haklı, haysi haksız. Karabağ asliyetine Azerbaycan'dan geri asliyetine. Doğru. Ol asliyetine Karabağ Azerbaycan'dan geri. Но источники говорят то, что источник это тарихта типа не Azerbaycan menki diye de этот Ermeniler menki diye yani. Şu tayda ne konflikt diye. Yönün bir datta. Ne şu adam даже dava gidiyor. Уже ne aç asır geçti ona. Ne aç yıllar geçti. Şu adam dava gidiyor. İminne şu adam şol davanı çözülen aktar. Yani Azerbaycan şu çözüldü geçirdi. Geçirdiler mi? Çözüldü. Yo indi aslında o kıyın sorağım değildi. O mesela Azerbaycan'ın kolda näme diýeňdi? Adından dele Karabağ dipdirler. Azerbaycan yani Türkmence sözlük Karabağ. Doğru da mı? Yani şol Sovyet döwründe Orslar güýçli wagtda Azerbaycan'ın elinden Orslar Azerbaycan'ın elinden alıp şunu Armeniyalara alıp berdi. Dinle. Doğru da mı? Dinle canım. Bir sana bir daha deyin. Ulan olsun, küçük olsun da bir daha deyin. Tarih değil bir daha da. Tarihi ütküdülüyorlar bileyim. Ne keviri kitap ya da kabutta şu tada boluşlar yani bileyim. İminle şu tada yok aşkım. Yok. 40 yaşta bolan adam olur aydı biliyor sana. 1945, 1940'da 45'te ben bağırmış otayda aydı biliyorlar. Yani sen bağırışla beni ya. 1600. yıllarda, 1000. yıllarda olara tarih avu. Oje anarda ne elisen avu. Her kim var ya da her kim özünün köyünü paşalık ve doğru etcek oluyor. Davay, doğru etcek oluyor. Ay ben planı karoş. Ben tipa sultanım davay. Ben adım ya diye düşün. Yani Alexander Makedonski. Neçil bunlar olur? 2000 yıl bunu olur geçen adam. Diğerler. Köp 2040. 2000'dan köptür. Yani şunu gören adam var mı? Yok. Heykel neden o ya? Ama heykel şu adam yok. Ama eserleri var. Ama o mesela eserleri vardır. Düşün. Her yerde eser var da şu an mesela. Yok düşün. İskender Zulkarnayi это уже başka peygamber. İskender Zulkarnayi. O Alexander Makedonski. O İskender Zulkarnayn peygamber dedin mi? Ya. Sen nerede vasıf olduğunu ayıp verdin mi? Ben çeşmesine. Ne mi dedin? Mende tarih var brato.
Tamam sen. Bar, Peygamber bar, deňde Kur'anda geçmeli de mesela. Şolan peygamber dek geçmeli de. Bar peygamberler men tarihi var brat. Men gün okuyan. Bar peygamber tarihi var. Onda şol Zulkarnayn tarihi. İskender Zulkarnayn tamam peygamber dik bellenelmiş ol. Awa. Yok, yanlışım var. Kim olan ondan? Peygamberler adı belli. Peygamber diýen bellenen Kur'anda. Biz Kur'ana iman edip. Ýa Dinle. İskender Zulkarnayn'ın bir kerde onun adı geçiyor. Yani ona peygamber ya da tip ona zikir olan dal aýdylan dal var. Zulkarnayn peygamber bolmokda da. Yok. Belli dal yani. Kur'anda yani sen Kur'andan bir zat diýjek bolsaň, Yo, Kur'andan diýmeli mesela. Çeşmet Kur'anda bolsa onda da kabul eder ama Zulkarnayn diýip ba. Zulkarnayn ba. Edil İskender Zulkarnayn diýip bar. Zulkarnayn ba. İskender bak. İskender diýjek ämi? Doğru. Zulkarnayn ba. Ha doğru. O zaman başka näme biliyorsun mesela peygamberler var. Musa aleyhisselam barada biliyorsun. Men dolu okamaýan tabytan. Doğru. Musa aleyhisselam nerede doğulan? Nerede göçen, hicret eden? Men dolu okamak. Yo bari diýdiň o kawtin diýdiň. Haýsy biliyorsun mesela. Okayan men dostum. Ýöne ýa-da düşýän men düşýän. Näme diýmän? Yok diğerini bildiň diýen aýt mesela diňläli. Wah, can dostum, can. Wah. Sen şu hatmy meni konkret gaýça kolamda. Yok. Oňa hiç niýetim ýok. Yok. Doğru. Onda başka bir tarih okudum diýdiň sen ýa. Tarih var. Can. Doğrudur yani bolup bilersiň, bolmanyny bilersiň. Ol başga zat, ol başga mesele. Men şu an musulman ýa musulman däliň suwut etjek adam ýok ama indi sen ýaňam aýtyp geçdiň mesela men diýdim tarih bilýän, o bilýän tarih diýdim. Sen bilen bir tarih bar adam bir guruluş. Tarih ýok, bolman tarih men bilýän. Yo bilýän men. Ama tarihi her zady kella taklap bolmadan olsun. Sen tarihi bilýän. Sen tarihi bilýän. Azken o. Dinle dostum, dinle. Sonra aýtyp ber. Bilenim aýtyp berjek. Sonra bilenim aýtyp berjek. Ha bilýän aýtyp berjek ha. No. Sen bilenim aýtyp bermesin. Wot, menem bir dinle, dan dostum. Men bunu oňa düşündürdüm ha. Tarih diýen o. Tarih ol, tarihdir. Historia. Yalandır diýjek. Yo, yalandır diýjek gelme. Yalandır diýjek gelme. Yalan tarapan ma ýöne. O yalan tarapan. Bolup biler. Doğru dämi? Yalan tarapy. Bolup biler. Ol plan etdi. Onu yalan tarapan ma. Yo, Selçuk imperiýasy. Awa. Näçe böyle berilmiş ol? 2 bölege. 4 olaýmasyn? Meni diýjek sen 4 diýip her haýsymyz şu aýdan sözüňi isbat edeli, subut edeli. Selçuk imperiýasy birinji bilen. Kim ran? Awa. Suriýe. Birinciniň başkenti taýsy. Ha? Birinciniň paýtagty taýsy, başkenti. Birinciniň paýtagty? Awa. Ata bilýärmi? Men sana sorak berdim. Men bilýärmi? Sen bilmeseň men aýtyp berdim. Yo, digle. Men bilýär şonu. Awa. Aýdany? Nerfden yönetildi, nerf. Ha, sen şotada bolluňmy? Sen bollum şotada. Yok ben bolanmalymy näme? Yo, sen şu wagt aýdyşyň şoňa bar ýa-da. Kaputta men sen şu wagt aýdyşyň men bilýän. Ha. Olur dünýäni batwalan. Bilýärmi? Yo, dünýäni batwalanda. İslamiyetne paýtagda boýun. Dünýäni batwalanda. Samarkand bolup bilýär. Plan çykyp bilýär. Samarkand bolup bilýär. Seret dostum. Bir zat tartışsak, bir zat barada guruluşsak, biraz mantyk çerçevesinde. Bir mantykly guruluşaly, haýsyny. Indi men sen diýdiň 4'e bölündü diýdiň şonu. 4 bölek diýdiň. Birinji Selçukly, ena diýdim. Mary başkentler barada, paýtagty. İkincisi Bagdad. Şam, Bagdad. Sen 4 diýdiň düşün. 4'ünde aýtyp berdi maňa. Sesini yaptım. Ağamcan, bir kim bilen soru jogap alşypdyz. Birleri dinleýänler şu wagt 21 adamyň içinde 10'sy düşman, 10'sy nämeňi bilmeýän adamlar bilýärmi? Ýok, ýaňdan bäri.
Sebebi ağam bu zatlary hiç kimin bilmeýän islemýärler. Mesela maýdyn, sizler hem parçalap ýörler, TikTokerleriniz, bloggerleriniz ele geçirip ýörler, 5 manat pul bilen aldap ýörler. Ýagny sizleri nähili ýörler? Hormat, bagat. Barat. Adajly 5 minut paşawsta. Indi senem ağam şu wagt görüp oturýarsyň Afganistan türkmenleriniň hal ahwalyny dogry dämi? Olar hem şu wagt parçalap oturýarlar, bölüp oturýarlar. Gelecekde bular hem näme ederler? Bir grup ederler, grup bana terörist ederler ve Taliban döwletiniň eli bilen zindanda tutarlar. Bilýärmi? Çünki Hytaý näle taktika ulanýar. Afganistanyň ähli senagatyny, biznesini, her bir zadyna maýa goýup pul ýatyrýar. Taliban döwletini düşünşüňden hem beter baýar. Ya, bak bunu görjeksiňiz. Afganistan öýle bir baý döwlet bolar. Ve ähli zatlar gururlar, jaýlar, binalar, imaratlar, her bir zat ýöne, her bir zat farsça peştunlaryň islemine görä ýazylar. Hem zat farsça peştunlaryň nähaýsy dili öňe sürseler, şoňa görä ýazylar, ütgüdiler, tarih ütgüdiler ve bul gelecekde Afganistan Cumhuriyeti diýip adlandyrlar. Ýagny Afganistan şeriat döwleti däldi, Afganistan Cumhuriyeti, Afganistan döwleti diýip adlandyrlar we bu döwlete garşy çykanlar olar narazylyk bildirjekler bolar. Bular hem ýoşluk bilen näme derler? Akadip çıkızından da koyurlar. Indi bu zatları näme üçin aýdýan diýende Türkmenistanda edil şolar ýaly etdiler agam. Yani bizleri dinsizleştirýärler, demokratiýa uygullaşdyrýarlar, demokratiýa konstitusiýasy bilen hem türmede tutýarlar. Indi iki sana konstitusiýa bar. Birisi katoliklaryň döredän konstitusiýasy, birisi ortodokslaryň döredän konstitusiýasy. Yani komünist sistemasy. Indi ortadan komünist sistemasynyň konstitusiýa kitaby Afganistanda uygulanýar, katoliklaryň konstitusiýa kitaby Türkistanda uygulanýar. İnsan eger de bular şol ortaly Hytaýyň islemini berjä etseler, bulara gatnaşyga ýol açylýar. Hatda Ýewropa döwletleri hem Afganistan döwletleri bilen gatnaşmaklyk üçin şertnamelere gol çekişerler we Ýewropa döwletlerinde Afganistan döwletiniň konsuli, posostosy açylmana başlar. Şonu türün agam sizin birazjyk janlanmaly, çünki bir giden ýaşlaryňyz we siýasaty bilmeýänler we bir giden oýunçularyňyz we bir giden adamlaryňyz döräp durýar. Yani sizin jan etmeli, bizim jan etmeli. Dinle, dinle. Wysluşum ýapar. Kendi bu ýokary gagamyz dinläli, men aýdynlama nähili pikirini aýdýar dinläli. Agam sesini aç. Barat sen Doğru, neme Kerim. Den görüşler her insanyň bir hakly görüşi bolup biler, ama ýöne häzirki döwürde häzir şu bolup duran wakalar gerçekçi bolmaly adam. Bize görüşimiz yani oňan bir zat ýok. Meselen sen diýdiň Uwanstan ýagna jumhuriyet bolmaly. Onun imkanı yok häzir. Bir kan dökülmän ulatlar bolmaly. Näme diýende? Şu wagtky nemede duranlar, döwletiň dahadan elini alyp oturanlar, olar gatymyň üçin jiddi jühet berdiler. Öldürildiler. Soňam bular häzir şeriat diýip otyr. Şeriat diýip duran adamlar ýene jumhuriyet diýse, öz sözünden dänen adam bolýar. Olar hiç kim inanmaz. Şu şeriat diýip oturan üçin destekläp şular şöyle geldi, şu ýagdaýa geldi. Ýöne Çiniň täsiri bolarmy? Elbetde bolar. Ony hemen goşuljak. Çiniň täsiri bolar üstünde. Näme üçin Çinde pulkan? Çin pul ýatyrar, dolar ýatyrar, ýollar ýasap berer. Ony hemen goşup biljek. Ama şu wagtda bizimkiler ansat hiç kime inanmaz. Yani %100 özüni elden bermez. Döwlet elden gider ýani edip Çin'e iç meselesine Çin'den herhangi bir ülke bolsa onu goşmalar. Olar men geçen akşam aýtdym. Indi jemi 45 ýyl bolup durýan soňuş bilen. Bir nesil gitdi, ýeni bir nesil okuwly, eýitimli, muň içinde professor bar, muň içinde doktor bar, muň içinde inženýer bar, muň içinde bilim adamı bar, muň içinde siýasatçy bar. Siýasatdan kellesi baş çykýan adamlar. Olar ansat olatlara boyun eğmediler, oyuna gelmediler, ansat. Ýöne getirjek bolup dolar häzirki döwürde. Taş töweregi şu Uganstanyň bir çetden Täjikler, Täjikistan, ortaň adamy. Bir çetden hem Özbekistan, öz janyny gurap otyr. Men şu gejeginde pikirim bolýar. Ortadan bir topar YouTuberler bar. Senem takip etýänsiň. Uganstan içine gelip giden bol. Yani YouTuber ady aslında bular Uganstana girip yerlerini gözläp, näme bar, näme ýok, haýsy tarykada olar Uganstanda olandyryp otyr. Hatta bazylary şu döwlet idaralaryna girjek bolup, şolardan soraw sual etjek bolup, şöyle çapyşyp beren YouTuber kan. Ortadan hususan Amerikadan bar YouTuber.
YouTuber adı aslında bulan hemmesi ajan. Yani ajan Hindistan'dan hem gelip oturuyor. Xitaydan hem gelip oturuyor. Pakistanlılar yine az. Olar sokan yoklar içeri. Olar apaç açayana olar nämedige belli. Biz bilen şu arasy gowdal. Şoň üçin olar girip bilen yok. Yine bu zatların hemmesi takip edilip oturuyor. Hemmesi takip edilip oturuyor. Bilip oturuyorlar. Di Türkmenlerimiz vardı aydıp ber. Türkmenlerimiz vardı. Türkmenler var näme diýen? Haýsy soraw aýdaýyn. Afganistan'daki Türkmenlerimiz şu an görýän bolsaň internet ulgamynda sizinkileriň içinde siyasatı wagz edýän hiç ýyla bir blogeriniz, TikTokeriniz ýok, dogry dämi? Biziňki edip oturan ýok. Ondan başga bir hereket var. Halk köpçülüğünün ınamına girip bilmänke bir herekete ınandırjak bolýanlar var. Dogry dämi? Tek özleri ınama girip bilen oklar bir herekete ınandırjak bolup zorlanyp kösünüp pörenler var, bilýänmi? Doğru. Indi bunun içinde olary bölüp ahlaksızlygy ýaýyp berenen bir geden TikTokerleriniz var, bilýänmi? Yani halk köpçülüğünün şady, yani şu durum dünýäwi durmuşy imrendirip berenler var. Indi bu cemaat, bu jemgyýet bilen häzirki men aýdan zatlarym gerçekleşmäne başlan halatynda nähile garşylyk görkezip biljeksiniz? Türkmenler, mesela Uganistan Türkmenleri bir parti kurdular ýöne Türkiýede. O partiýe men hiç neme bolmadım, tarap bolmadım aslında öz pikirimi daýdym aýsam. Çün olar öz başda kurulmady. Onuň arkasında görünmeli göze başga biri bar. Olan Türkmene dost däl. Şöyle bunu Türkmenleri birleştirecek, Türkmenler partisini kuracak. Erteki gün bir gep bolanda, bir dat bolanda birleşeriz. Şu parti sebäpli, partinin nemesi aslında, şunun ganatynyň astyna girer diýen ýani bir parti kuruldy. Ýöne oňa köp adam goşulmady, köp adam mesela. Bazı şakşakçılar zatlar goşulup da edip onu reklam etdiler, adam etdiler. Insan çykyp şol Kur'an adam partinin lider seçilen zat ol diýdi. Başga bir taýpany, başga bir milletiň adyny aýtdy. Şol diýdi bildiriň manawy atamyz diýdi. Ondan soňra o partiýede hiç bir neme galmady, o dagyldy ýene o parti. Ama içeride bizimkiler bar ýöne. Güýçli adamlar var içeride, daşarda däl. İçeride güýçli adamlar var. Şu an devletin içinde güýçli ýerlerde pikirim bolsa, meselen soram görersiň, Afganistandaky Türkmenlerden zatlarda Mazar Şerif'in havalimanı var. Ben özüm gidip geliyorum. Mazar Şerif'in havalimanının bütün hemme ağırlıklı hemme zade şonun daşardan yurt dışından gelýän, gitýän, çykýan, girýän adamlaryň pasportunyň şekabe zade Türkmenler elinde. Bütün şol uçak meydany, havalimanı şonu gorýan Türkmenler şu an. Ama başgadan ba yani içeriden hemme zade gözegçilik etip görenler bar. Hemme zade şunu. Indi bu taýda senin aýdýan sözlerinde masalanynda sen daşdan silinap göz ýetimiňe görä aýdyp otdyň bu zatlary. Menem daşdan silinap göz ýetimiňe görä aýdyp otdyň bu zatlary. Aslında bular Afganistandan, Türkmenistandan kontrol etmeklik üçin elde var ne dotýarlar. Meselem Çin'in elinde mümkinçilik var. Çin'in elinde ulak. Men daşardan gözläp onu demedem. Yok, men ölüm içeride adam var, ýürekde men ölmüş alamdan adam var. İçinde. Ýürekde men ölmüş alamdan adam var. No. Yani men şu bir zada gynanýan, meselem sizin ýaşlaryňyz köp şu wagt Türkiýede dogry hem mesem oglar, ýaş oglarlar. Şu ýaş oglanlygyňyzy jemleşdirip ynama girip biljek hereket men haçan görüpdim. Şol Yaşar Said Mukriyasa var İngiltere'de oturun. Şu ýaşly Türkmen mukaddes hereketi diýen bir hereket düzüp Türkmenleri ýaşlary jemlep hereket edip başlanda men pikir etdim ki Türkmenler agdy birleşip jebişleşer mukaddim bolýan o hereket görüşinden çalt ýetik etdi. Çaltam ýetdi ol beýmantyk gepler. Ol öýden bir neme däl. Mukriyasan diňledim men özüm. Mukriyasan bir wagt mukriyasan şol biziň halam ýa milletimize hyzmat etip gelen şol. Onda biziň sowatymyz hemme adamlar barda. Ondan indi ýene bir ikinji hereket döredi. O hereketinde dörüşinden hem çalt ýetik etdiğinde ýene bir hereket döredi. Meselem aýdalym. Täze baýdak döretdiler, ýaşlara çağırış edýärler, wagt edýärler. Şo barada näme? Baydak barada men pikirim asla o baydak gerek däl, näme gerek? Aýryty bir baydak. Bara kelme şahadat bar şu. Bir baydak bar. Ama başga baydak gerek däl. Şol birleşdirici baydak şol baydak şol. Onu hemme ýe çykyp biler. Hemme haýsy millet çaşanmada şu baydagyň astynda anjak toplanıp bilerler. Başga baydagyň astynda toplanmak bolmaz mı diýip pikir etdim.
Yani Şu ayda o birleştirici hareket ayda. yani şu döredülen hareket hayır vermez diye fikir edýärmi Türk? Yok, hiç yitip gider. Soňu yok. Onda näme üçin Hı. soňu ýok hareketler döredilýär, ýaşlara çağırış edilýär, soňra wagtyň geçme bilen ýitip gidýär. Yitip girip ýörem köp yani. Atyny gamçylap ýörem bölgiden. Tarihten habarsyz, ilim yok, zat yok. Hemme zatdan mühim bir stratejika yok. Yani mühim zat bul. Indi yasa diýerinde yasa näme diýär? Men ödüm imperatorluk kuracak diýip başlıyor sözünde. Sen senin hali ödüm nereden belli de. Sen näde kuracak imperatorluk? Sen bir daşyna adam ýyňla pikri barmy? Şonuň pikri bolsa ýöne aklynda. Bir wagt bolar diýip. Ol başga zat. Ama sen ilk başta men imperatorluk kuracak elde uçta hiç adam yok. Men imperatorluk kuracak diýip biri başlasa ona aýyn bu samsyk diýersiň seni. İnandırıcı gelmedi mesela. Doğru değil mi? İnandırıcı gelir mi şu? Yok. İngiltere'de otuyorsun. Men imparatorluk kuracak değilsin. İnandırıcı değil çünkü. Onda sizin hem içinizde hem- dava tohumları var da mesela maydal yarına golda yapıyorsunuz, yarına golda manıyorsunuz gelecekte sizden çakmışla tayyarlık görüp oturuyorsunuz la onda. Bir yani bizden ama biz her kim öz fikrini aydıp biliyor bizim mesela şu. Her kim öz fikrini aydıp biliyor mesela. Devlet adam aydıp bilir. Ya da şartda devlette hilaf zat bolup oturamasa ona ham aytıp bilir mesela. Aytmalam. Fikrini zadyna aytmasam bir yanlış iş bolsa şu adam yanlış iş bolsa. Häzirki devletde. Şonu yanlış diýip aydyp bilersiň mesela biz. Ilki bile men aýdaryn şöyle açyk. Bir yanlış iş bolsa aňyrda. Düşündüm ama yani demek düştüşken hep ýaly türkmenleriň üstünde bir el gol var da doğrudan. Ol bar o. Ol. Bular Şoň bizim üçin yakamada koy vermiyorlar ağam. Bular din diýseňem türkmen diýseňem yakamada koy vermiyorlar. akylly bolmaly. Bizde de var şol sen indi men seni gepine düşündüm. Bizde de var şu türkmeniň ösüşini halaman, türkmeni içi galalyk edip ýören adamlar var. Ýörüýte bir gowum var, ýörüýte bir taýpa var. Türkmeniň ösmegini halaman. Awa hemmeni bular Türkistan ýa bilmedim men. Hemmeni bir Türk diýip görjek. Türk däl, Türklüge gerek ýok. Aslında türkmen ýeterli isim, adamlar bilen ýeterli. Türk diýip birleşmemize gerek ýok. Bizler türkmen diýdikmi? Boldy şu. Yani olar aktarsın ödene birde. Olar ihtiyaç duyuyor mesela Türklüge zat. Bizim adamlarym öde var Türkmen. Türkmen yani imanlı Türkler. Bizimki de bar ol. Başgadan döretmeliler, yandan döretmeliler. Ama olar bedem kullanıp Türk ya Türkistan, Afganistan Türkleri diýdirjek bolup. Onun ýanat ýok. Mena kabul edemiyor şu zady. Olaň algysına geljekler hiç. Türkmen bolsaň Türkmen aýratyn hasaplanmaly. Olara goşulmaly. Goşulgan gördüler, aldandylar. Goşulmaly da şolar arasynda. Näme üçin olara goşulmaly? Bolsaň Türkmen bolmaly. Şoldamy? Meselem seninde. Türkmenistanda sen tat bilen goşup özüňe Türk diýdirersiň. Tatlar diýse sana Türkiýe geljek bolup, Türkiň pasportunu dadan aljak bolup. Türkmenistanyň türkleri biz diýse, şoňa näme garşylyk berersiň? Ya özbekler diýse mesela. Biz Türkmenistanyň türkleri diýse, şoňa näme garşylyk berersiň? Olar var ağamcan mesela maýdyn. Bizdäki tatarlar orsa bagly bolmamyzy gowy özbekler türke bagly bolmamyzy gowy we birisi gök taňarçylyk men türk diýip ylgaşyp ber, birisi bolsa orsalar bilen bolalyn saklat diýip ylgaşyp berler. Indi bu taýda aýry-aýry gruplar dörýär bizde bilýärmi? Bizinki sizinkiden emmeter. Asletinde bilýärmi? Şonuň üçin şu wagt ýaş nesilleri kimin kimligini tanatmak üçin jan edip otýuz. Oyuna gelmesinler diýip. Ýöne istesek islemesegem ýaşlarymyzy oyuna getirýärler agam. Götüne gaz berýärler, bular gahryman edýärler, aktivist edýärler, siýasatçy edýärler. Buna buna bir gaz berýärler, goldom berýärler. Soňundan hem ýok edip görýärler da beýleki ýa dinleýijiler bar, bularym gözüni gorkuzýarlar. Türme bilen, ölüm bilen, ýene bilen. Indi ýaş nesillerimize men näme isleýän? Duşmanyňyzy tana, kimligiňi tana, Allahyň tana, imanyň tana, erkin elinde seç. Görüşükmi? Duşmanyňy tana ilki. Sen görüşmek üçin ýola çykýan, din düşmanlaryny tana, millet düşmanlaryny tana, watan düşmanlaryny tana, töwereňdäki milletleri tana. Taýýarlyky bu şekilde çykar şeýsina. Dogrymy? Siýasatçylaryny tana, aktivistlerini tana, seniň bilen kimler dostlugyň boljak bolýar, olary tana, soňra çyk öňe. Çyk, tanap çyk.
Bizim o yaşamın köpüsü tanıman öldüğünü oda attılar. Şey dip yaş neslin gözüne korku saldılar. Yani çünkü siyasi hareket öňe gidip barýarka siyasi hareketi aldılar da şahsy bir harekete öwürdiler. Mesela siyasi hareket bir söz bolmaly. Biz şunu islemeýär. Seçim isleýär ya referandum isleýär. Bu taktika boýunça gitmeli. Bular öwürdiler. Şahsy mesele geldiler. Yani bir tane adamın jaýyny alpdyrlar, şonuň meselesini çözmeli, çıkıp hökümete haýyş etmeli. Yani siyasatdan alıp şahsa öwürdiler, şahsy meseleler bilen güýmäp halky ýadatdylar. Çünkü bular bu taktika proje bilýärmi? Indamada dini sürüp dini sökýänler zöretdiler ki adamlar ünsüni din bilen bilmeýär. Din bilen bilmeýär otyrlar. Siyasi gurulýanam ýok meselem. Biziň kan bitdi. Sizden bitirip otyrlar, men görüp otyrlar. Indi diýmek isleýän zadym bularyň derdi bizi ýok etmeklik. Şundan. Doğru. Çünkü bizler Allah'ı tanamasak da Allah diyen söz ulanýar. Biz Türkmenligi tanamasak da Türkmen men diyen söz ulanýar, doğru. Seni diýen biziň ýarymyz ýok etdiler. Dilde wa hemmede. Indi şu galanjasyna ýok edip bilseler mana görjeksin agamandan soň bularyň nähile gutuzlaşyny, azgynlaşarlar, şeýle bir ahlaksızlaşarlar, şeýle bir imansızlaşarlar, imanyň nämeligini, ahlagyň nämeligini, däpde soruň nämeligini ýaş nesiller unudarlar agamlar. O da elbette hop salýar bize şonu tünjan etmeli, hareket etmeli, ýaş şuwanlar öňe sürmeli, pikir paýlaşmaly, video paýlaşmaly. Plus minusy deň derejede saklamaly da. Minusy bilen ma, öňe plusy bilen bolmaly. Bolýan şu wagtda minus ýok, orada plus ýok. Plus ýok. Doğru. Şu örneğin neydi ben şu bir canıgıp bir şu düşünüp bir hildada düşünüp canıgıp şöyle bir adam az parlağın sesini düşürdük sesini susturup diyorlar. Ondan sonra öğrengen çıkışıp davet veren oğlanlara kalın hatmi, özbek mi, ermen mi onları değişin yani şu gruplardan dağıttan uğradık. Görüştay barmalı. Şu aydıp oturan temasını başka taraflara çekmeli. Başka dağıtlara emetmeli. Millet düşünmeli yani. Kavga tutulmalı. Şöyle ben gelip şöyle söğünüp davet edip oturanlar görüp otuysa. Mena ilk gelemde yadımda olsa sana dedim söğünüp davet otururken onu da etmeliydim. Yaxşıtal dedim. Ondan sonra gördüm, izledim, baktım. Sana yürüyüte tayinlanan adamlar gelip hücum edip oturuyor. Sonuçta bilmedim. Türkmenme kalın bir tat, kalın bir jögü, kalın bir başka taypa, kalın bir mankurt. Olar gelip asılışıp bunu susturacak bolup sögüp kapa söz deyip bunu yolundan at koyacak bolup elinden gelen edi otuyorlar. Şuda bilmedim, çıktım benim. Tayda görün olsan, eğer ayrılışanlığı vardı kepini almak islap, cayn eğer almak islap ürün helilerim geldi, yüzüne bastıma patladık. Oğlum cigarası yoktu, ayyan mendiydi gördün mü? Yok sen indi näme de bolsa öz içiňdäki meseleleň hemmeden şöyle otyrdun, bilip otyrdun. Ene adamdan şonuň maglumaty bar sende, dogry maglumaty bar mesela. Hemme adam mesela. Bütün şol aýallar barada, bilmedim men ýurt dışındaky gyýyz gelinleriň nädip gelişiniň, kimiň sebäp bolşuny, içerik siýasatyň nämedigini, ondan soň gaýretadan Türkmeniň ýa geçen gün bir tema üns çekdi mesela diýiň. Biziň devlet iş yerlerinde näme üçin orsaýlar otyr? Näme üçin biz orsça düşünmek olar bilen? Türkmenistan resmi dilen Türkmençe olsa, bu näme üçin biz ors geplemeli? Biz de bilemiz yok mesela, köpsi bilen yok. O näme üçin ors bilen işlerini kynlaşdyryp goýular? O tay bar. Ondan soň alın bir giden en mühim yerlerde, mühim näme diýen devletin mühim iş yerlerinde datlanda şol başka dillerden bolan, başka taýpalar biz Türkmen diýip aýlanyşyp ýörler. Öz adamlar içe sokup, öz garyndaşlaryny içe sokup, Türkmenler hem sistematik bir şekilde o hatlardan uzaklaştırıp, bu kerepşen, ondan sonra haramkorluk, bir giden rüşvet, zat, bular köp aňyty. Ondan sonra devlet bilen milletin arasyny açyp oturýar. Devlette sesini duýdurup bilmeden arada çünkü olar var yerleşdiler. Şu hatlar gidip oturýar. Şu hatları ünsün çekdi mesela milletin, Türkmenlerin. Türkmenler hem näme gelýäne getiriyorlar. Mesela devlet bayrak. Sen Türkmenistan devletine, torpagyna bir zarar gelsin istemersiň. Olar şunu pikir etdi, sen Türkmenistana zarar berip otyrsyň. Türkmenleriň aklına şonu sokdy, gör, bir Türkmenistana söýüp otýar, bir Türkmenistana yamanlap otýar. Oýsa sen gerçekleri de atlar halkar otyrsyň bärde. Onu bilen ýok biziň Türkmenlerimiz. Azajyk bir diňlese, gepin temanyň hakykatine ýetse, onda biljekler.
Onan bilesi gelen yok. Milyonlara bu ses çıkarası gelen. Korkuyor. Korkuttular. Korkutsalıptılar. Bunların şonun üçin karşısına taýýarlykly çykmaly. Bular şo sögüp Salaýyk tarapdan trammal edip elini sowutdurup hakykata aýtdyrmajak bolup özlerini türkmen kimliginiň aşagynda gizläp öler bilýärmi? Şol o. Yani diýdiňa sen ýa sögüşende türkmençe sögüş otyl. Hapa sözler, ýalňyş, aýypdatlar hemme zat türkmençekde gidip otyl. O. Ýöne öz içinde gepleşende orsça, goýja düşünşi otylar. Ya başga dillerde. Türkmençe gurlasaň, türkmençe gepleşseň, öz içindäki hiç olmasa siyasi daýada da. Yani bir mesela başga bir temany tartışsaň, aýtsaň, bir meseleleri, bir hayaty meseleleri, bir durmuşyň zatlaryny, kynçylyklaryny aýtsaň, şoňa bular çydap bilmändir, ýuwuşyp gelýärler, çapşyp gelýärler mesela. Dogry aýdýaňlar köp zatlary. Men oturyp sinýän, ýöne şo seniň bilýän zatlaryny beýleklemen bilmemiş bilýän men aslında bilýän. Çünki bu zatlardan ikimiz bilmeli däl. Meselen bizler şu wagt dostdan duşman köp diňleýär. Çünki näme üçin ikimiz şahmat etmek üçin. Olar bizim pikirimizi şahmat edip bilmeýärler, bizim şahsymyzy şahmat etjek bolýarlar, düşünýärmi? Çünki biz bu zatlar ýaş nesile öwretsek, ýaş nesil özüniň taýýarlygyny bilmeli. Bular bu sözler ulanýarlar. Meselen şol hökümet diýilen sözi öwrýärlerden watan söze getirýärler. Watan sözü ulanyp bizler hem watana duşman edip görkezýärler. Bular prezidentiň duşmany diýip bilmeýärler. Bular watanyň duşmany diýip içki duýgularyň bilen oýnaýarlar seni. Çünki aýdyp bilmeýärler. Bu insanlary, adamlara doýuga getirip, galyana getirýärler da mesela. Adamlaryň içki duýgusyny propaganda bir hasapdan bular belki de şonu öğrenendirler. Propaganda, orsun propagandası. Yani berde neňe diýjek bilen birinji mesele şu dinimizi, däp desturumyzy, dilimizi öğrenmeli. Kur'any okanlar köp many saçar, halalyň haramyň arasyny açar. Mert meýdana çyksa serinden geçer, namart ogul boldy bolmady. Şunu bilmeli biler. Kur'an okumalı. Esasy var amene şu. Beş günün içinde men prosmotr saýysyna seretdim. 5 günün içinde 20 000den gowrak adam bizleri dinledi. İsteseň islemeseň 20 000den gowrak adam 5 günün içinde bizleri dinledi. Şu 20 günün içinde edilen sözler, aýdylan sözler, edilen çykyşlar halkymyza gowy täsir etdi bilýän. Hem ünsün çekdi, hem gowy täsir etdi. Çünki men oturyp sinleýän bulary. Çünki indi hiç birisi men türkmen diýip obraza girip bilmeýär. Indi hiç kim men musulman diýip obraza girip bilmeýär. Şekil degişdirip türkmenleri şahmat edip bilmeýär. Çünki tanadylar Ermensini, Orsuny, ondan sonra onun bir giden Berbersi we Bulucu we Farsy we Özbegi we Tatary we Ýakudy we Koreyliler bar. Bulary tanadylar. Meselem nähilek şekilde tanatdyk. Bulary tanamak üçin sin etmeli. Söwüşen wagty türkmençe söwüşýärler, guruluşan wagty orçça guruluşýarlar, söwüşen wagty türkçe söwüşýärler. Canım, şekerim, balım, aşkym diýip. Düşünşip guruluşan wagtlar bolsa orçça guruluşýarlar. Emma şu söwüşen wagtlary diňe türkmen dilini ulanýarlar. Şonuň üçin ýarym özbekçe, ýarym orçça, ýarym türkçe gepleýärler. Hatda biziň dilimizde gepläsler bile gelmeýärler. Bakan atam näme? Men 9 ýyldan bäri Turkiýada diýerler. Sen 9 ýyldan da Turkiýada bolsa götüňi berýärmi biziň ýanymyzda? Sen türkmençiligi unutdyň, sen türkmen dilini unutdyň, sen Türkmenistan içinde nämeler bolup durany unutdyň. Çünki sana hiç kim maglumat bermeýär. Meniň elimde milyonlarça maglumat var. Çünki sen men ýaýyma geldiň, men erti seniň haýsy owada, haýsy öýde, näme etdiň, näme goýdyň, döwletiň içinde seniň adyňa dialog galdyryldymy? Men bu zatlary bilip otyň. Bunyň nämäni bilýär? Bular sikişmeklikden başga, içmeklikden başga, keyip etmeklikden başga, gelip bu taýdy kagaz gurulmaklikden başga nämäni bilýär? Magaýlar bilýär. Bizler görüp otyň şol aýalyň äriniň jaýyny aljak bolup oturany ýüzüne aýtdym. Alyp bilmeýän şonu diýdim. Prezidenti Zanavesko höküminde ulanyp bilmeýän diýdim. Konsulstuwadan äri bilen aýryşanlygy barada kepilname alyp bilmeýän diýdim. Patlady. Alýan mendik gyryp başlady. Gözeňe türkler onuň agly çuklady ýüzüne aýdamda. Doğru. Yok. Birincisi köpüsi bularında Türkmen adı aslında başka bir kimlige bürünüp geliyor köpüsi bularında. Şöyle mi yaşamıyorlar? Bezaklarım şöyle. İkincisi yan batım. Men de 9 yıldan beri Türk'te yaşadım. Ondan sonra Türkmen dili edebiyatı okudum diye otira. Sen Türkmen dili edebiyatını okuyanmasan o nerede bunu dursun? Şuna eslan yok bular. Mecbur olmasa geplecek derler. Türkmeni halan yoklar, İslam yok. Ağam, devlet tarafından... Men 12 yıl oldu benim ümüm verdi de şalda yaşap yönelim. 12 yıl oldu. Men sözümde, men dilimde, men lihçemde
Ba mesela Türkçe gary otynmy? Orçça gary otyn mesela. Ol diýsem Türk diýsem Türkde. Orsam gary otyn. Ağam, bärde bir zat var, sere sana bir zat aýdyn. Bak, Türkmenistan döwletimiz tarapyndan her bir welaýetde 10 ýyl okudylýan mektepler var. Hatta buların ýaşaýan ýerinde de bir giden mektepler var. Mekteplerde türkmen dili edebiyatdan berilýän sapaklar var. Bular sapak okuýarlar, ýöne buların içinde bir kine var. Düşündiňmi? Şo kine üçin bular türkmen dilini öwrenmeýärler. Bolmasa 5 welaýetyň içinde bir giden döwlet tarapyndan resmileşdirilen mektepler var, okudylýar, hemmesine bilim berilýär. 10 ýyl, 9 ýyl bilim berilýär. Türkmen dili edebiyatdan sapak berilýär. A harf, B harf ýazmakla elifbiden başlanýar. Elifbiden başlaýar, bulara barıp bir giden sapaklar, dersler berilýär. Ýöne buların içinde kine var. Ýigrenç var. Millete de, dine de ýöne özüni goramakly üçin men türkmen diýär. Çünki türkmene düşmançylyk edýär, özüni goramakly üçin men türkmen diýip dünýäni aldap. Bular birleri samsyk görýärler aslında. Öne bulara kimligini aýdýan da mesele men bular tanıyan Buharaly täjik bularyň köpüsi. Buharaly täjikler var, Yakutlar var içinde, Yakutlar var. Ondan daşara men özbek diýip berenler var, men tatar diýip berenler var. Bulardan parça. Bulardan parça ýa näme var? Öwün bir tanak aýal maşgala gelende aýtdy, biz musulman tatarlar dedi. Mongol tatarlar var, Hristiýan tatarlar var dedi. Sen etdiň, sen ýani köp zatlar tanadyň oturyp. Ve bizim bir giden türkmenlerimiz tanady bular. Asıl maksat şularyň kimligini halka tanatmaly. Ýani türkmenlere tanatmaly. Ýöne Allah jana şükürler bolsun tanatdyk bular. Ýani bularyň madar almaýanlygyny tanatdyk, Kur'anyň aýat okulanwaty kulon tutup gygyrýanlary tanatdyk, mankurtlary tanatdyk, sen edýänmi? Hemmesini tanatdyk. Hatta bularyň içinde köp zatlar var. Ýani internetde aýdyp bolmajak zatlar amma. Meselem şeýle bir toplum var, men onu intiq aýtmak islemeýän. Ýani bular döwletiň bildirgisiz bir eskerleri ağam. Bilýärem ulanýan eskerleri bular jemaatyn içinde. Doğru. Yok yani kan baranda şol sen kepin böyle oty düşenem yok aşağı. Söylem beren yok. Doğru değil mi? Söylem beren yok sana. Yöne atın kamçılap. Ay bilmedim ben oturan yerinde gözüm ağlaçıp yöne haydap ýetýäni boldy. Ol hiç dinlen yok mesela sen. Ýa diýdi men diýdi İrany diýdi. Men bilip otyn onu gepinden söýdüne Ermeni ol. Ermeni ol. İrany bolsaň diýdi men İranca gülledim. Men farsça dil bilýär. Men Türkçem boldur özüň görensiň. Ondan soň Uganistanyň dillerini köpsini men bilýär. Men özbekçeden bilýär. Men kırgızçadan bilýär mesela. Men hintçe de bilýär, hintçe. Hintçe gepleşse biri gelse şuday. Bilýär mesela. Ondan soň maňa gerek bolan wagty gepýär mesela. Börde maňa gerek da olatdyr. Men näçe börde tema türkmençilik türkmen. Gerek de. Soň ona şu farsça sorak berdim. Farsça gülledim. Yok men bilem yok. Atam geldi aňyrdan diýdi. Babam geldi. Onda atam näçe geldi bär. Bir sebäp bilen gelendir dedim de men. Ay men bilem yok diýdi. Taryhy aňyryn görem yok men diýdi. Oňa näçe gelendigini senem gowy bilýärsiň, menem gowy bilýär. Doğrudan. Olar Seret olar ağam, başlar. men aýtdym ene şey. Seret ağam näçe gelen aýdyn sana Seret. Welaýet ýerlerinde bulary tutýarlar, bulary goramakly üçin şu taýda esker bir birlik amma. Müňbaşy we ýüzbaşy bir birlik amma we polis amma, prokuror amma, häkim amma. Näme üçin häkimler, prokurorlar arkaýyn edenini edip otyrlar. Owada ýaşaýanlaryň günlerini kynlaşdyryp otyrlar. Şolaryň saýasynda çünki biznes bularyň elinde agam edelim. Türkmenistan içinde ady belli baýlar bardyr. Meselem Bahça diýdi, Baýty diýdi, bir giden baýlar bar. Bular armyan. Bular armyan, bulary goraýan. Russiýanyň pasoslosy, Türkmenistan içinde Orsiýanyň pasoslosy bar, bulary goraýar. Ana şu zatdan köpsen men bilem yok mesela. Sen aňardan ýaşaýan içindäki adam sen bilip otyr. Men bilem yok mesela. Şolar aýtyp bermeli, şolar düşündirmeli. Yani baý näçe hususan olan sana köpdädir. Ermenilerden näçe baý bolmaly. Demek ki bir torpil var olara Türkmenleşýär. Torpil var devlet tarapdan, hökümet tarapdan. Olara bir hususy bir özellik, bir aýryjylyk var olara. Demek şon yani. Näme diýende olar şu taýy geldi, ýerleşdi. Olar İrandan hem göçüp gelender, Datdan hem göçüp gelender. Olar taşnaklar olar aslında. Krasna armiýa taşnak sütünsü. Taşnaklar olar. Ýörüýti türkmeni öldürmene, türkmeni kan dökmene gelen şolar. Her ýere ýaýran şolar. Olar türkmen düşmany. Näme diýende olaryň döwletini ilkinji gedek Selçuklular ýykan. Olaryň döwletini iň köýni döwlet. Olaryň ýöreginde bir kin bar. Kinaya var. Şonu bilýär olar taryhdan Türkmen ama o dostundan tanyn ýok, düşmandan tanyn ýok. Geçmişini unutup goýberýär mesela. Kim geçmişde sen mesela özüň unutsaň seni başgasy ondan ýok mesela. Sen kimiň çagasy seni ölünçe seni goýjaklarlar mesela. Senin ata baban şolara. Indi şurada bir zat açacağım Seret. Seret ağamcan. Sana şunu aýtjak we ozan saglyş bir ýaly ýapar, ýaman köp wagt boldy Seret. Türkmenistanyň biznes sistemasy armyanlaryň elinde, dini sistemasy farslaryň elinde.
Armiyanlar Osset tarapyndan gorulýar, Farsları İran Ali Khamenei tarapyndan gorulýar. Çünki olar köpüsi Şia, ýöne men Sünni diýip bizim jemagaty tarikatlaşdyryp dinden soňutup ýörler. Bular oza biznesi ele geçirýärler, ady harytlary skladda saklaýarlar, bularyň bahasyny gymmatladyp, halka gymmat bahadan haryt satyp, halky garyplaşdyrýarlar. Adam garyp bolsa bilimsiz bolýar, aç bolsa açgöz bolýar, ahlaksyzlyk, edepsizlik, imansyzlyk köpelýär. Sen ne diýäň? Indi siýasy sistemasy kimiň elinde? Mana dini sistema kimiň elinde diýeni aýtdym. Ondan soňra maliýe, pul senagat sistemasyny kimiň elinde diýeni aýtdym. Indi siýasy sistema bar bu taýda. Siýasy sistema, taryh sistema da biriniň elinde. Ýagny şeýle proje bar. Dilini, dinini, medeniýetini, däpdesini bozmakly üçin ýöretim milletler bar we finansiýer edilýän adamlar bar. Sen ne diýäňmi? Şonuň üçin Türkmenistan döwleti dünýä açylyp bilen o. Sen etgör demokratik dünýäwi döwlet bolsa da demokratiýanyň hiç bir düzgün tertibi ýok. O bilen samsagam gürläp näme diýär? Kommunist sistemasy diýär. O da gorkýar şonu aýtmana, sen etdiňmi? Gördüňmi? Bilip oturup aýtmak bolan ok agam. Bunu aýtmak bolmaýar. Ýagny türkmenlere haýsy sistemada ýaşaýandygyny, haýsy zatlaryň ulanyp bilýändigini bilmek gadagan, dilini, dinini, medeniýetini, taryhyny bilmek gadagan. O döwlet sistemasyna hiçem bilmeýärler çünki Moğollarymyz 200'lü. Yer gelen wagty dünýäwi demokratik döwlet diýerler, yer gelen wagty dinden wagt edip halk köpçüligine käýän bolýarlar. Özüni goramak üçin. Sen ne diýäňmi? Sen bir aýalyň eýneşigine at takmadanyň, sen döwletiň dinsizligine at taksana, olar kanun esasına goralyp oturan, ýarym ýalaňaçlygy hemme zady döwlet tarapyndan goralýar. Sistema şoňa uýgun. Emma Moğollar obraza girýärler. Dini goraýan ýalak, dindar ýalak bolup, aýal-gyzlaryň eýneşigine at takkan bolýarlar. Erkeklerden hem özüni goraýarlar. Sen ne diýäňmi? Ýagny bular näle taktika ulansalar hem ateistan, dindarym, dinsizem ikisem bir projada, bir birleşikli bir şekilde edip oturýar. Çünki bular yetiştirilýär, mesela Mısırda, İran'da, Arabistan'da yetiştirilýär bular. Buların barsynyň derdi Türkiýede dini öwrenenler, buların da bar derdi tevhidi wagt edýänler. Şuňandamy? Onda pikiriňi aýt, Jemlali, soň sag bolaşylar amjan. Şol pikrimim ýangyň bar aýdyp oturan awa sag bol, janyň sag bolsun. Allah kuwat bersin inşallah. Cümlemize tawfik bersin. Allah taala öýde. Awa bize öz dinimizi, däpdesturumuzy, kimdigimizi tanýýan tawfik bersin Allah taala. Awa zehnimizi açsyn we tembellikden çykarsyn, halas etsin. Tembel bolup ýatmaly hiç wagt. Allah taala izzet awray bersin hemmemize inşallah. Bütün Türkmen halkyna, bütün musulmanlara, hakyky musulmanlara. Çakmalagam Allah belasyny bersin. Amin ya Rabbil Alamin. Türk iman milleti, Peygamber ordusu Allah'ın yeryüzündeki kılıcına bu zalimlerden aralmaklığı, vatanına iyi çıkmaklığı nesip eylesin. Hoş sağ olun. Sağlıklı olsun. Amin. Sağ ol. Amin.